Essalawmaleýkum hormatly watandaşlar! Şu gün 2025-nji ýylyň 4-nji sentýabr hepdäniň penşenbe güni hoş geldiňiz Türkmenistanyň demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Ine şu gün meň bilen efire Nurjan apa gatnaşýar. Nurjan apa hoş geldiňiz, salowmaleýkum. Salam Murat Gylyçowiç, salam watandaşlar. Sag boluň çagyranyňyz üçin. Nurjan apa biziň Amerikadaky DWT-iň wekiller, şonuň üçin ine biziň bilen efirlere gatnaşýar, protestler ýaman köp edýär. Nurjan apaň aktiwnosy gaty uludyr. Hormatly ildeşler, geliň indi biziň temamyza geçeliň. Biziň şu günki temamyz, gepleşigiň temasy Türkmen halky diktatory ýeňmek üçin nämeden başlamaly? Ine, şol barada gürleşeris. Biz efirimize başlamakak, Nurjan apa, siz maňa rugsat berseňiz, men birnäçe wideolar görkezeýin. Şo wideolarda, ýagny biziň halkymyz prezidente ýüzlenýär, biziň halkymyz bir topar ýagny ýüzlenişler edýär. Şo barada biz aýdyp geçeris, şundan onsoň öz temamyza geçeris. Ine, hormatly ildeşler, men size häzir bir wideony görkezeýin. Bir minut. Ine, üns beriň. Hä, bir minut. Birinji bilen e, ine häzir biziň efirimize ýene biri goşuldy, ýene iki adam, bir adam goşuldy. E, Muhammet Düýeji. Muhammet aga hoş geldiňiz, salam aleyküm. Häzir bir mun salam watandaşlar. Ha, gel ber Rasim, biz häzir nemäni görkezeli. Ine üns beriň hormatly ildeşler, Duşemow Myrat Duşemow siziň bilşiňiz ýaly Türkmenistanda onuň saklanyş möhleti gutardy. Eýýäm bikanun ýagdaýda saklandy. Oňa bikanun ýagdaýda jeza berildi. Bikanun jezany çekip, oň möhleti gutaransoňam ony gorkma çykarmana režim gorkdy. Gurbanguly Serdar Berdimuhamedowlar gorkýar bir sany Myrat Düşemowdan. Üns beriň, şonuň çykmagyny öýdüp-beýdip içinde saklap, her hiljik zatlar tapyp, şony, ýagny täzeden bir jenaýat iş açjak bolup, şonam ýene saklajak bolup her zat edýärler. Sebäbi Myrat Düşemow eger türmeden çyksa, şular basyljagyny bilýär. Şonuň üçin bir sany aktiwist Myrat Düşemow režimi gorkuzýar. Indi Myrat Düşemowy Ýaňky çykanyna maşgalasy garaşdy, öýdäkiler garaşdy. Çykmady, öýdäkiler gidip ýörişler etdi. Ýagny, administratiw ýörişler etdi, gidip hökümetden sorady, nirde? Näme üçin goýbereňzok? Möhleti geçdi. Täze iş açylmady, täze sud bolmady, kazyýetde täze iş berilmedi. Näme üçin saklap dursuňyz diýip, ýaňky bikanunçylygy aýdyp, ýaňky şular kanunçylyk çagyrsa, bular näme edýär? Üns beriň, hiç hili jogap bermän, Bularyň öýlerine gelýär. Ine üns beriň MHM-şnik. Häzir men size suraty görkezeyim şoňa. Öýlerine gelip şulary gorkuzjak bolýar. Üns beriň serediň. Gapydan salma. Gapydanam salma. Waleýkim. Üns beriň ine. Häzir men size görkezeyim şul MHM-şnigi. Biz Türkmenistana bardygymyz hökman şuny ýeriň aşagyndan tapmaly. Üns beriň. Ine şul oglan häzir. Men size görkezeyim. Bir minut taparys muny. Waleýkim. Ine şul adam. Şul adama seret üns beriň. Hökman ine suraty bar. Hökman biz muny taparys. Muň işleýän ýeri bar. Muň ýaňky hökümetde pas ýaňky dokumenti bar MHM-şnik diýip. Biz hökman ýa polismen ýa MHM-şnik biz muny ýeriň aşagyndan taparys. Tizden Türkmenistanda özgerişikler bolýar. Ine şul ýaly haramzadalary biz tapyp, bigünä adamlaryň öýlerine gidip basyşlar edýänini ine şuň subutnamasy şul. Şu wideony ýagny Düşewiň maşgalasy iberdi. Üns berip serediň soňuna çenli. Waleýkim durda. Gapyny döwýäň. Şahzad melýän. Näme şahzad melýän? Telefon döwýär goý. Aňyr git sen. Sen aňyr git men özüm gürleşerin. Aç indi aç. Ol gitdi aç. Aç indi gapyny. Alma. Git aňyry. Git. Git aňyry alma de. Kimiň dogany sykaýyn diýdiň sen, he? Sen kim? Senmi? Hä, haramzada. Senmi dogan sikjegi? Näme dogan sykaýyn diýdiň sen? Kime? Şu wagt maňa diýdiň sen. Sen patrulda diýjeň gel. Ine, hormatly ildeşler, üns berip seretdiňiz. Myrat Düşemowyň öýüne Serdar Berdimuhamedow gorkup, adamlary iberip, gorkuzjak bolup basyşlar etjek bolýar. Garry ejesine, doganyna, ýaňky şonuň galan maşgalasynyň ýaňky garyndaşlaryna basyşlar edýär. Geliň indi biz göreli näme üçin şu zatlar bolup ýör. Hany konstitusiýanyň garanty bar-a bize söz berip ýaňky biziň öňümizde Men şuny özüm oňararyn, prezidentlige saýlansam men halky goraryn diýip ýören adam nirde? Geliň şony bir eşideliň näme edýär şul adam. Prezident saýlawlarda halkyň seslerini ogurlan kezzap, kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipesini sowgat hökmünde alan Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedow söz sizden, aýdyberiň! Türkmenistanyň Prezidentiniň wezipesine girişmek bilen, öz üstüme ýüklenen beýik borçlary mukaddes we ak ýürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet Garaşsyzlygyny we Bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, Adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň Konstitusiýasyny berjaý etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukybymy türkmen halkynyň agzybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagyş etmäge, Türkmenistanlylaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny has-da belente götermekleri üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wepaly we dogruçyl hyzmat etjekdigime dabaraly kasam edýän. Türkmen halkyna dogruçyl we wepaly hyzmat etjekme etjekdigime dabaraly kasam aýdýaryn. Ine, geliň ýene bir gezek seredeliň, şoň Türkmenistan halkyna hyzmat edişini. Ine üns beriň, MHM biriniň ýaňky Myrat Düşemowyň öýüne barýar. Eýýäm Myrat Düşemow bikanun ýagdaý bikanun ýagdaýda häzir ýaňky SIZO-da saklanýar. Myrat Düşemow bagyşlaň. Myrat Düşemow hiç zat edenok. Başda muny hiç zat etmedigi üçin basýarlar. Indi çykjak bolanda-da ýaňky 4 ýyl oturýarmy ýa 5 ýyl oturýarmy men ýadyma düşenok. Indi şo çykjak bolsa-da ýaňky jeza möhleti gutaransoňam çykarmany gorkup gelip maşgalasyna basyş edýärler. Ýaňja siz konstitusiýanyň garanty türkmen halkynyň ynamyny gaçyran Serdar Berdimuhamedowy diňlediňiz. Şonuň üçin aýdýan, Şular maşennik, şular bandit, şularda ne wyždan, ne jogapkärçilik, ne-de kanunçylyk galdy, ne adalatlyk bar. Şul adamlary biz tussag etmeli. Prezident diýip kakasynyň tarapyndan kreslany mugt alan, bizi biziň saýlaw seslerimizi ogurlan adam elbetde haklary adamyň haklaryny gorarmy? Elbetde biziň Haklarymyzy gorarmy? Şondan Türkmenistanda hiç hili haklar ýok. Diňe maşennikler, korrupsionerler basyp aldy Türkmenistany. Bul adam göreşenok şolara garşy. Näme üçin? Sebäbi özi baştutany şolaryň. Ine şular ýaly geliň ýene bir gezek seredeliň. Ýaňky Serdar Berdimuhamedowyň diýen sözüniň netijelerini ýaňky ýerlerde bolup geçýän zatlary. Kafedanam salma. Waleýkim. Ine MHM-şlik gördüňizmi? Gelýär ýaňky e, Myrat Düşemow Düşemowdan gorkup, maşgalasyndan gorkup gelip şoňa basyş etjek bolýar. Üns beriň. Waleýkim dur-da. Gördüňizmi? Wideo bolsa, bütin dünýä çykarjak bolsa, bular gorkýar, Hudaýdan beter gorkýarlar. Ýöne Haçanda sen ümsüm otursaň, ýaňky prezidende, maşenniklere ynanyp otursaň, seň işiňi görýärler. Gerek bolsa çagaňam öldürýärler urup-urup. Indi şular ýaly bular banditler. Biz şulardan dynmaly. Nähili dynmaly? Häzir gürrüňini ederis şoň. Gapyny döwýäň. Telefon döwýär goý. Aňyr git sen. Sen aňyr git men özüm gürleşerin. Alma, git aňyry. Gel diýýär, aç gapyny, gir diýýär, men seni wideo aljak bolýan, ol gizlenýär, gapyň arkasyna gizlenýär. Git. Git aňyry, alma diýýär. Kimiň dogan sen diýdim sen, he? Sen kim? Senmi? Senmi dogan kiçi? Ine üns beriň. Bir sany maşgala, bir sanyjak maşgala, eje, ýaňky Myrat Düşeň dogany nähili režime öz haklaryny gorap, şo ýerde Türkmenistanyň içinde hereketler edýär. Ine men hemme Türkmenistanyň daşyndaky oglanlara ýüzlenýän, gyzlara. Aý meň maşgalam bar, meň onym bar, meň munym bar. Atmaska tapmaň indi. Biz finala geldik. Turýas meseläni çözýäs gutardy. Goýuň indi o zatlaryňyzy. Ynananok. Siziň atmaskalaryňyza ynanýan adam ýok. Özüňizi aldamaň. Bir ýerde gahryman bolup arak içip gürleşseňiz ýa bir zat diýseňiz, bilip goýuň siz gorkýaňyz. Özem hiç zatdan gorkýaňyz. Aňyrda hiç zady ýok şoň gorkar ýaly. Öz-özüňizi aldaýaňyz. Öz-özüňiziň içiňizde siz öz-özüňizi aldaýaňyz. Beýtmäň. Bileleşip galalyň, hiç kim ellemezler. Bular gaçyp gidýärler hemmesi. MHM gyzlaryň, aýallaryň köýnegini geýip, ýaňky öz zdanýasyndan gaçarlar bular. Geliň birleşip çözeliň şu meseläni. Muhammet aga, ýaňyja salowmaleýkim hoş geldiňiz bagyşlarsyňyz. Salam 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 watandaşlar. Salam Myrat aga Ýaňyja salam men Nurjan. kadrlary görkezdim-de. Serdar Berdimuhamedow kasam aýtdy. Men halkyň ýaňky kanunlaryny, halkyň halk üçin hyzmat ederin. Men halky goran jogapkärçilikli, wepaly bolun halka zat diýip bir topar kasamlar aýtdy. Bir topar sözleri aýtdy. O sözleri eşideniňde ýaşasyň gelýär. Ýöne hakykatdan hem bolup geçýän zatlary görseň, ýaşasyň gelmän-ä aňyrda dursun, öldürýärler. Köçede gyzyňy zorlap, köçede ýalňyş gezdirýärler. Öňki gezek biz görkezdik. Ine, bir bigünä adamy basdylar. Çykmaly wagty gelende-de çykaranoklar. Bir adamdan bir sany aktiwistden režim gorkýar. Bir sany aktiwistden bütin prezident, milli lider, MHM, polisler gorkýan bolsa, o nähili olar, olar, olar nähili adamlar bolýar? O nähili hökümet bolýar? Bir sany Myrat Düşemowdan gorkýan bolsa, şony çykaryp bilmeýän bolsa. Bir on sany aktiwistlerden gorkup gezýän bolsa, o nähili režim bolýar? Halk bilen gürleşip bilmeýän bolsa, halkyň ýanyna baryp bilmeýän bolsa, o nähili prezident bolýar? O nähili milli lider bolýar? Kim ony saýlady? Kim Halk Maslahatynyň başlygy edip milli lideri saýlady? Kim şoňa milli liderlik berdi? Kimiň milli lideri? Ine şu zady bir düşündirseňiz iki sözde. Aýdyň, söz sizden. Muhammet aga, eşidýäňizmi? Hä, hä, me, maňa berdiň sözi. Hawa, size berdim. Myrat aga, men şu Düşemow hakynda bir zat aýtjak. Watandaşlar, Düşemow şol Türkmenistanda daşary ýurtly güýçli hereket edip başlanda, şol bir ideýa bilen öňe çykdy. Siz daşarda Neme edip ýörmäň, biz eçerde şuny edip bilýäk, geliň eçerde bir partiýa döredeýliň, topar döredeýliň, kanun boýunça geliň öz hakymyzy soraýlyň diýip, şoňa ubeždýonnyý, şoňa ynam bardy, Türkmenistanyň Konstitusiýasyna laýyklykda Türkmenistanyň içinde bir topar syýasy toparlar döredip bolar diýip. Şol üçin hem ol şo ýol bilen gitdi. Ony şo zatlary şeýtdirip çykyş edenini görenlerinden soňam KGB-şnikler bulary çagyrdylar ýanyna. Hawa, sen dogry aýtýaň, sen edibilýäň şuny diýip, ýolam görkezdiler. Bir-de şo ýol bilen gitjek boldy. Onda-da haramzadalar ähä şony tutup dört ýyllap bigünä türmä basdylar. Indem Türmeden çykmaly wagty ýene-de şuny bir bahana bilen saklajak bolup, sud etjek bolýarlar, ýöne biziň aktiwistlerimiz daşary ýurtda şu meseläni bütin dünýä ýetirenligi üçin häzir biz başy mundan hem beter ederis, ýöne bular aldap otyrlar, sud etjek, sud etjek, suddan çykararys falan diýip aldap otyrlar, sud hem edip bilenoklar. Şu wagt hem üç aý şu şo taýda ýatyr, bi bi kanuny däl şu. Esassyz ýatyş o zada. Çykarmaly, ozan çykaryp soň sudýada. Ýöne bular gorkýarlar näme etjeklerini bilenoklar. Biz häzir muny bu derejede goýmajagymyz belli häzir ABS-iň ýygnagy bar. Hany göreýli şo tada. Şol ýygnanan döwletler nähili şu meselelere reaksiýa görkezmeýärler. Bizem şolar bilen şo taýda gidişeris. Şo taýda gün bermeris. Ýa ABSE ýeňer, ýa biz ýeňeris. Göreýli nähili şu zatlara reaksiýa görkezmeýär. Bir bir zat. Watandaşlar serediň, siziň eliňizdäki telefonyňyz siziň ýaragyňyz. Görüň nähili gorkýarlar. Özlerine MHM-şnik diýip, polisiýa diýip, naçalnik polisiýa, biz kanun, eýle beýle diýip ýörenler bir telefonjykdan nähili gorkýarlar. Oňa-da sebap bar watandaşlar. Sebäp näme? Dünýäde häzir şunýanak kanun bar. Şu wagt ýöräp ýör, hemme ýerde-de ýöreýär. Şunýanak adamlar bikanun halkynyň garşysyna bilkastlaýyn jenaýat etse, şolaň atlary bilen, suratlary bilen işleýän dolžnostlarynyň nemeleri bilen üstünden arza ýazylsa, şol dünýäň hiç ýurduna gidibilmeýär. Türkmenistanda tutulmasa-da, daşary ýurda çykdygy şo tutulýar. Biz aktiwistler şolaň adyny berýäs. Üstünden arza ýazýar. Islendik Dubaýa barsyn, Dubaýyň polisiýasy aeroportda şony tutýar. Bular men faktlaryny öňki çykyşlarymyzda hemişe aýtdyk. Şol üçinem bular şondan gorkýar. Şol üçin men watandaşlaryma aýtjak bolýan zadym şu, siziň eliňizdäki telefonyňyz siziň ýaragyňyz. Şunýanak bikanunçylygy görseňiz şolary rekord ediň, zapis ediň, atlary dolžnostlar bilen bize ugradyň, öz agzyň arzaňyzy bize ugradyň, hem kompensasiýa alarys hem şolary bütin ömür muň srok dawnostam ýok. Bu zatlaň. Şol üçin hökümetiň işleýän içindäki işleýänler-de bilsin. Biz başlyk aýtdy, falan etdi diýip bikanunçylyk ýol bilen aktiwistlere basyş etjek bolmaň. Biz size şony duýdurýas. Biz o tarapdanam bi pahyrlarda nalajedeýin bir akmak duzaga düşen adamlar, watandaşlar. Şo pahyr şo ähem mehemeşnikdi gelýär bar aýlygyny soraş näçe aýlygyň bar diýip. Şo aýlygyň bilen ýaşap bilýäňmi diýip soraşyň şondan. Şol ýaşap bilmeýär. Znaçit bir adam gelip hemme wagtyny bir işe goýsa ondan gazanýan puly bilenem ýaşap bilmese bir günem aýyň içinde ýaşap bilmese onda o näme etmeli jenaýata baş goşmaly. Kanuny bozmaly. Kanuny bozan adamam, kanuny bozan adamam. Ol hökümetiň eline düşen ol gul. Hökümet şony näme etjek bolsa edip bilýär. Islendik wagty türmä basyp bilýär. Şol üçin hem islendik bikanunçylygyny şoň üsti bilen, jenaýaty şoň üsti bilen etdirtýär. Şol üçin bula-da nälajedeýin, biwejdan, imansyz, watansyz adamlar. Şulary halas etmegem biziň borjumyz. Şol üçin men şolara ýüzlenjek bolýan. Siziň ä biz spasiteliňiz, sizi halas etjek bolýan biz adamlar. Şol üçin hem hemmämizem bilýäk, sizem bilýäňiz, şo günüňize razy däl. Sizi günüňize goýanaklar. Şol üçin şu hökümete işlemäň. Halkyň tarapyna geçiň. Aktiwistlere azar bermäň. Boldy Myrat aga. Bor sag bol köp köp sag bol Nurjan apa sizem bir öz pikiriňizi aýtsaňyz ine şul ýaly biziň watandaşlarymyzyň üstüne MHM gelip agşam ýa gündiz bilemok basyşlar edýär. Kanun boýunça hiç hili haky ýok. Sebäbi Ýaňky ne ejesi, ne doganlary hiç hili jenaýat işleri edenok, olaň öýlerine barmana ýaňky poweska bolmasa, ýa order bolmasa, prokuroryň orderi bolmasa, hiç hili haky ýok, şo ýere görünmäne, ýüzi görkezmäne haky ýok. Myrat Gülçewiç, onuň elinde o sudebny sistemadan berlen bir order ýokdur. Ol ýa içgili, ýa-da kellesine beýle neme girip gelendir-de, aý bir gidip gorkuzaýyn diýendir. Dede sen kimi gorkuzýaň? Ýaş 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 aýaly gorkuzýaň. Ýagny bu ýaşly aýal o taýda özüni goramak zorunda. Sen kimi gorkuzýaň? Hany konstitusiýa, hany zakon? Hany halky gorajakdyňyz? Şeýdipmi goraýaňyz siz? Ýaşly aýallary, aýal maşgalalary gorkuzyp goraýaňyzmy? Entek bagtyňyz geler. Az galdy. Ine, hormatly ildeşler, ýaňyja şu wideo taryha girdi. Şu wideo hökman ýutubda durar. Biz nesip bolsa Türkmenistanda meseläni çözensoň şul wideoň esasynda ýagny şuň kiçijik böleginiň esasynda şu adamyň aşagyndan tapar. Kim şony iberdi? Kim näme sebäpli şol adam biriniň öýüne barýar? Hemme zatlary biz kesgitläris. Beýle bolmaz. Hiç kimiň haky ýok. Türkmenistanda kanunlar işlemeli. Biz haçanda Türkmenistan edende täze prezident saýlanda, täze hökümet saýlananda hemme kanunlar işlär. Jogabyny berer hökmany suratda. Şonuň üçin eger-de şul wideolar ine neme etse ýutubda durar, şul wideolar ýaýrady hemme ýerde. Şu wideolar boýunça ýörite işler gozganar. Esasy aktiwistlere basyş edenler, şolary uranlar, tutanlar hemmeler ýaňky jenaýata çekiler. Men ine göni aýdýan. Gaçyp bilmersiňiz şu zatlardan. Maňa başlyk aýtdy, maňa ol aýtdy. Başlygyň hiç hili karar bermedi. Olar gaçarlar, aýdarlar, men karar bermedim. Öz-özünden öýe baryp aktiwistlere basyş edip aýlyp ýör diýerler. Sudda basyş Ine, men size bir zat aýdaýyn, bir täzelik aýdaýyn. Serdar we Gurbanguly Berdimuhamedow eýýäm iki ýyldan bäri Kazanda bir topar emläkleri satyn alyp, zawoddyr fabrikleriň aksiýalaryny alyp, şöýräk pullaryny dökýärler. Şöýräk gaçýarlar şular. Dünýäde ýeke-täk ýer şolary gorap biljek diňe Kazan. Olam diňe Gurbangulyny, Serdaram gorabilmezler. Serdaram almaz Putin. Iki sany problema nämä gerek? Ol alar Gurbangulyny. Näme üçin Gurbanguly bir topar bir näçe ýyllar hyzmat etdi oňa. Biziň watanymyzy satyp, zat edip nime Putine hyzmat etdi. Watan döwlet Gurbanguly. Eger ogluny aljak bolsa, ogluny Gurbangulydan bir on milliard dollar sorar. Gyzyny aljak bolsa ýene on milliard dollar sorar. Putin bandit. Oňa tapawudy ýok. Seň ogluň beýlekiň puluny töledýär. Şoň üçin bular onça pul Gurbanguly tapyp bilmez bir bada. Şoň üçin Serdaram gyzam biziň elimize düşer. Men başga garyndaşlaryna ine mesaj berýän. Şammy, Pammy, Hajy, Pajy, beýleki Karakönli garyndaşlar, ýegenler hemmäňize bir zat aýdýan. Dört lýubownikli Gülnabat we oňa meňzeşler. Nazar Çüýrük hemmäňiz taýýar boluň. Biz sizi alýas. Nesip bolsa. Ola bir. Siz Dubaýa gaçarsyňyz. Şo ýerden bir ýere samolýotda geçeniňizde Interpolda bolarsyňyz. Sizi tutup özleri bize bererler. Biz sizi tutup alýas. Putin sizi gorap bilmez, siz Putini almaz. Putin Gurbangulyň tohumy bilen işi ýokdur. Ol bir diktator saklabilse şükür edýär. Serediň, Ýanukowiçiň özüni aldylar. Başar Asadyň aýaly bilen özüni aldylar. Başga adam alnanok. Şoň üçin siz halkyň öňüne gelersiňiz jogap bermäne. Sizi ýeriň aşagyndan taparys. Häzirden aýdýar, gaçyň, wagtyňyz barka. Biz sizi kowlap alarys. Ýa şo ýerde Türkmenistandan alarys, ýa sizi kowlap alarys. Wagtyňyz barka gaçyň häzir öňünden aýdýar. Siziň indi bular ýaly halka eden Zyýanlaryňyz, bu şikesleriňiz hiç kim geçmeýär. Hiç bir adam Türkmenistanyň graždany geçmeýär. Siz jogap bermeli wagtyňyz geldi siziň. Nesip bolsa, ine uly söz toba, tizden biz sizi alarys. Ýeriň aşagyndan taparys. Gurbangulyny getireris. Putiniň ganatynyň aşagynda ýüz bolaýsyn, biz ony o ýerden getireris Gurbangulyny. Hemme zat ederis. Ýöne Gurbangulyny getireris Türkmenistana. Jogap beräýmeli. Çüýrük tohum jogap beräýmeli. Nämçip halky şu güne saldylar? Nämçip katastrofa girdiler? Nämçip biziň bir topar dogan-garyndaşymyz daşary ýurtda öldi? Bir topar adam Türkiýede öldi. Jesedini getirip bilmediler dogan-garyndaşlary. Aglap şony soňky ýola ugradyp bilmediler. Nämçip Türkmenistanyň içinde bir topar adam ýaňky rakdan ölýär? Sebäbi siz şeýle bir şert döretdiňiz. Nerwçe, nerwçe edip adamlar çydaman ölüp gidip otyr. Özlerini poýuz aşagyna taşlaýar. Özlerini ýaňky öldürýärler. Siziň şu syýasatyňyz şol. MHM bilen, polisler bilen. Heriňiz bir-birden gitjek ýok. Geliň dowam edeliň, görkezeyim size. Ine, şu ýerde biziň bir watandaşymyz, aýal maşgala ine prezidente ýüzlenýär. Üns berip serediň. Hormatly Arkadagymyz Prezidentimiz bize kömek etmeseň bolanok. Bize akyldym aýtsa dokumentlerimi hemme zadymy galp dokumentler edipdirdik jaýyny aldy jaýy aldy şu jaýy yzyna alyp bermeseň bolanok. Hormatly Prezidentimiz bizler ýagdaýymyzy ýagdaýymyza seretseň Hormatly Prezidentimiz Arkadag Hormatly Arkadagym, Arkadagly Serdarym, biziň şu jaýymyzy alyp bermegiňizi haýyşt edýärin. Yzyna alyp bermegiňizi haýyşt edýärin. Kakaýewa Insa Melikşi, Bir birikdirip-de jaýy alarman bolup alypdyr jaý. Adam ýok indi. Hormatly Prezidentimiz bir gaýrat et kömek et bize. Bize kömek etmeseň bolanok. Bize meýdanda galdyk indi. Öz salan jaýym özümni ussalara saldyrdym a. Enejan Enejan bilen äşekisi biri gurupdyrlar. Şeýdip kowýarlar gelnimi. Kiçi gelnimem kowdular. Kiçi gelnimem kowdular. Ýogsa nahar berip, çaý berjekdi bize. Bize Gahryman Prezidentimize kömek etmeseň bolanok. Hak nikadan geçip jaýyň öz adyna geçiripdirler. Alyp bizleri kowup otyr indi. Indi bizi kowup otyr. Halk nikadan geçipdir Äsel. Şony men bilemok habarym ýok. Dädebaý ikimiz nahar berýän şol, çaý berýänem şol. Aýagymam ýöränak meňňem. Indi çykmaly jaýdan diýdi bize. Nirä baraýdy bizler? Nahary nädip bişirdiň işdede? Seretjekdi. Gelnim bizlere seretjekdi. Indi seredýän adam ýok. Kakaýewa ene Aýşa jaýymyzy ene elimizden aldy. 77 ýaşly ene Hormatly Prezidentimiz jaý Ine indiki wideoa seredeliň. Baýew po adresu, Gorod Mary, ulica Bahtiýar Здравствуйте, я житель Туркменистана, проживаю по адресу город Мары, улица Бахтияр, 83-2, 1948 года рождения, город брат. Расскажу, что произошло после двух моих видеовыступлений. Ожидал, что со стороны правоохранителей будет хоть что-то сделано, но, к сожалению, никаких изменений. А дальше вот что. Якимлик города Мары, игнорируя мое право, отказалась обратиться с иском в суд, обосновав, что вопрос ранее рассматривался в суде. Моя жалоба в Вилаятский Якимлик тоже была отклонена, и мне опять было предложено обратиться в суд. То есть исполнительная власть, это Якимлик, кивает на судебную власть, а судебная власть кивает на исполнителю. Они не хотят рассмотреть мой вопрос о делении моей квартиры, тем самым поддерживать интерес оккупантов, которые уже вот 9 лет, не имея никакого права на полный захват моего дома, заставляют меня жить в пристройке. Это влияние на правоохранителей и правосудие моей дочери 1978 года рождения Каратаевой Зимал, которая работает врачом в областной больнице. Она проживает гражданским браком старым олигархом Артыком, и они вдвоем имеют неограниченное влияние на правоохранителей и действуют по схеме «все схвачено». Они делают так, что суд не исполняет вынесенные решения в мою пользу. Пример. Суд вынес шесть решений о незаконно установленных камер в моем доме. Они до сих пор работают. Вместо того, чтобы по закону наказать ответчиков за наглость, суд как бы оправдывает их самоуправство, так как они опять тут же ставят видеокамеры на место, и это действие суд комментирует так. Мы решение исполняем один раз, теперь опять надо. подавать иск в суд, чтобы опять этот спектакль повторился. Нонсенс. Но это повторяется с 2022 года по настоящее время. Или в августе 2024 года сын, суд вынес решение дать мне ключи от комнат, где я не был 9 лет. Решение до сих пор не исполнено. Судоисполнители выбирают время, когда меня нет дома, и в мой дом приклеивают бумажку и уходит, делает из меня беглеца. Такой бумажки у меня 4 штуки заклеено в двери. И 18 августа по указанию суда почему-то их до сих пор сняли. Это дело рук моей дочери Джемал, у которой все схвачено. Я обратился в суд к большому башлыку за исполнение этого решения. И он мне сказал, сиди дома, судоисполнитель придет исполнить решение. Но, увы, до сих пор никто не приходит и решение не собирается никто исполнять. Я Ine şu ýaly ýaňky arzalar köp. Biz hemmesini görkezip durmaly. Ine muňa-da üns beriň. Sizden kömek sorap, şol wideony goýmana mejbur boldum. Hormatly Prezidentim hormatly Arkadagymyz, men sizden kömek sorap, şol wideony goýmana mejbur boldum. Men sekiz sany çagany dünýä indiren we sizden hormatly ene adyna mynasyp bolan ene, Remezanowa Şargiýa Wagifowna. Siziň enäni we çagany goramak maksady bilen edýän aladalygyňyz üçin, olaryň ýaşaýyş-durmuş şertini gowulandyrmak we täze ýaşaýyş jaýlary gurup sowgat berýändigiňiz üçin köp sagbolsunlar aýdýaryn. Gahryman Prezidentim, ýöne maňa we sekiz sany ýetginjek ýaşyna ýetmedik çagalarym şol mümkinçilikden peýdalanyp bilmeýäris. Biziň maşgalamyzda bir adamym işleýär, Biziň öňki ýaşaýan jaýymyzyň ýedi çagym bar wagty Aşgabat şäher häkimligi tarapyndan iki otagly doly bahasyna tölegli jaý berildi. Sekizinji çagam bolansoň sekizinji martda Ene mähri nyşanymy alanymda häkimlige aýtdym, jaýyň tölegini töläp bilemzok, ýarawsyz çagam bar we tölegini aýyryp bermegini Ýa-da şul ýaşaýan jaýy elimizden alyp, sekiz çagaly enelere hormatly Prezidentimiziň berýän sowgat ýaşaýyş jaýyndan bermegiňizi sizden haýyş edýärin diýip aýtdym. Ýöne hiç hili häkimlik tarapyndan kömek etmediler. Tölegi tölemeli bolýan, sowgat jaýym berilenok, adyna jaý bar diýlip. Menem tölegi töläp bilmän, jaýy satyp, hökümede tölegi töläp, özüm sekiz çagam bilen jaýsyz galdym. Hormatly mähriban Prezidentimiz, meniň size haýyşym, bize we meň çagalaryma ýardam bermegiňizi sizden ene ýüregimden haýyş edýärin we siziň bize ýardam berjekdigiňizi umyt edýärin. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolmagyny Beýik Allatagaladan dileg edýärin. Ine serediň. Hormatly Prezidentim, hormatly Arkadagymyz, men sizden. Ine serediň, ýaňky meselede Sekiz çagaly, Sowet Soýuzynda bolanda alty çagadan ýokary eýýäm mat geroinamy ýa şoňa kömek edilýärdi ýörite. Men ýadyma düşenok mat geroina bolýamy, şoňa aýratyn kömek edilýärdi. Şol adamyň çagalaryny üpjünçilige alynýardy. Şoňa ýaňky mekdepden mekdep üçin eşikler alyp berilýärdi. Men özüm ine biziň maşgalamyzda alty çaga. Men çaga bolup biz gidýärdik ýörite magazyna talon berýärdiler, bize eşik berýärdiler. Ýagny magazynyň satylýan eşigini bize ýa bir bölegini hökümet töleýärdi, bir bölegini biz töleýärdik. Şol ýaly geýip biz mekdebi gutardyk. Şol ýaly kömek edilýärdi. Görgüli sekiz çagany Öz ýaňky elektroenergiýa toguny bergisini töläbilmän, jaýyny satyp, köçede galdy. Şul ýalaklara kömek etmese Serdar Berdimuhamedow kime kömek etmeli men düşünemok. Geliň ýene bir gezek diňläliň şuň, onsoň obsужdeniýa geçeris. Prezident saýlawlarda halkyň seslerini ogurlan kezzap, kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipesini sowgat hökmünde alan Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedow söz sizden, aýdyberiň! Türkmenistanyň Prezidentiniň wezipesine girişmek bilen, öz üstüme ýüklenen beýik borçlary mukaddes we ak ýürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet Garaşsyzlygyny we Bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň Konstitusiýasyny berjaý etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukybymy türkmen halkynyň agzybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagyş etmäge, türkmenistanlylaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny has-da belente götermekleri üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wepaly we dogruçyl hyzmat etjekdigime dabaraly kasam edýän. Türkmen halkyna wepaly we dogruçyl hyzmat etjekdigime kasam edýärin diýýär. Ine şu sözleri we ýaňky bolup geçýän taryhy hadysalary düşündiriň. Şu sözler bilen şolaryň ýaňky durmuşda biziň halkymyzyň çekýän azaby bilen şu prezidentiň aýdýan sözleriniň hiç baglanyşygy ýok. Bul adam haýsy planetada ýaşap ýör? Söz berdi, prezidentlik aldy, seslerimizi ogurlady. Hiç zat ýok. Ine muňa näme diýjek? Nurjan apa, hany bir kommentariý berseňiz. Boş boş sözler. Ýagny biz Murat Gylyçewiç indi impiçment yglan etdik. Bulary görkezmelem däl. Olaryň suratlaryny ýa-da berlen wadaleri, kasamlaryny aýdybam oturmaly däl. Halk eýýäm bilýär. Onuň üçin ýagny bu halkam bar-a artyk indi seçmeli. Ýa gorky ýa-da azatlyk. Seçiň. Ol ol prezidentim, hormatlym o bu diýip ýalbaryp oturmaň artyk. Men ýaman gahar gazapda neme diýjek bolýan. MHM-iň işgärleriniň hem arasynda gowulary bar, adamçylykly. Ýani polislerde-de bar. Hemmesini bir neme bilen ölçemäliň. Ýani bu Düşemowyň ejesiniň ýanyna gelen haramzada bar, ony bellige aldyk. Ýani oň bilen hasaplaşma zamany gelende ony göreris. Ýani halkym gorkmaň, gorkmaň adalet adalete baş uruň. Ýani azatlygymyzy alalyň. Beýdip gorkup ýa-da ýalbaryp oturmak gerek däl. Diňe Hudaýa ýalbarmaly. Başga adama ýalbarmaly däl. Diňe Hudaýyň öňünde diz çökmeli, başga hiç ýerde-de diz çökmeli däl. Dogry diýýäňiz, Nurjan apa, gaty dogry belläp geçdiňiz. Ine, men bir zat aýdaýyn-da. Watandaşlar, biz şoňa ynamsyzlygymyzy bildirdik Türkmenistanyň prezidentine. Hiç hili Ses gelenok Murat Gylyçowiç. Ýok. Boş gürrüň, boş ýaňky gatnaşýan boş edenok. Hemme zatlar boş. Onuň üçin Rabakow adam aldy. Ýaňky muňa halk berdi. Onuň üçin boş baklaşka adam aldy. Serdardan tok ýok. Muňa ýüzlenmäň indi. Siz türkmen halkyna ýüzleniň. Türkmen halky bütin dünýä ýaradyp, OON-a, Guterişe, OBSE, Amerikanyň prezidentine we Ýewropanyň prezidentlerine şo wideolary görkezip, basyş edip size jaý berdiler. Başga ýoluňyz ýok. Sebäbi biz aglabam gördük. Hatar-hatar oturyp, egilip döşümizi ýaňky ýere beribem sorap gördük. Biz ýalbarybam ýalbarybam gördük. Her hili ýollarda şu şul adama ýüzlenip gördük. Üç ýylda hiç hili reforma etmedi, kömek etmedi, hiç zat etmedi şul adam. Şul adam türkmen halkyna ünsem berenok, türkmen halkyny dogrymy aýtsam hasabam edenok. Şuňa ýöne öz garyndaşy, öz ýaňky Gurbangulyň ýegenleri ýüzlenen wagty ýa dogany ýüzlense derrew şo mesele çözülýär. Muňa aýdanoklaram, derrew çözüp goýýarlar. Eger-de biz şoň garyndaşy bolmasak, onda biziň meselämiz hiç wagtam çözülmeýär. Üç ýylda eger-de prezident reforma etmedik bolsa, hiç wagtam etmeýär. Serdar Berdimuhamedow ýedi ýyl üçin gelenok. Serdar Berdimuhamedow 14 ýyla geldi. 14 ýyldan soň estafetany Kerim alyp gitmeli, Kerimguly. Bularyň hemmesem Gurbanguly, Kerimguly, Haramguly, bular diňe gullar. Şonuň üçin bular bizi öňe äkidip bilmez. Muhammet aga, sizem bir söz aýtsaňyz, onsoň Gözde Myrat aga ştada bir zady belläsim gelýär. Türkmenistanyň içinde iki topar bar. Arkadag, Arkadagly Serdar diýip ýüzlenýärler. Birinji topara şu hökümetiň içine girip, kanuny bozup halky talajak bolýar. Gyryp-çyryp edip pul gazanjak bolýar. Şola mejbury ýagdaýda onsoň Arkadag diýmeli, Arkadagly Serdarym diýmeli. Ikinji topar. Türkmenistanyň içindäki bikanunçylygy görüp öz meselesini adalatly çözüp bilmäni, näme etjegini bilmäni iň soňky nadežde bilen şuňa bir Arkadagly, aý Arkadagly Serdarym diýip bir ýüzleneýin, han belkem meselämi çözsün diýip ýüzlenýär. Iň soňky nadeždalary. Indi ikinji ştada bellemeli zat, görüň biziň ýurdumyzda döwlet nähili derejä ýetdi. Ýagny şeýle bir bidüzgünçilik ýurduň içinde, şeýle bir eden-etdilik, hiç kim kanuny äsgerenak, diňe bikanunçylyk bilen, kanuny bozmalyk bilen Zor bilen güzeran gurýan hökümetiň içindäkiler. Indi Berdimuhamet eger öz abraýynam saklajak bolsa, şoň abraýy hökümetiň içindäki işlän işläp ýören işgärlere bagly boldy. Ýagny şonýanak derejede çüýrediler. Indi bir sany polisiýa gelip birini urasa, bikanunçylyk edase hemme kişi bilýär, şuň esasy günäkäri Prezident. Şuňa indi göz ýetirdiler, şol üçinem diňe prezidente ýüzlenýärler. Şu häleki bir ýurduň dargamagynyň, çüýränliginiň esasy priznagy. Ikinji zat, bula ýurdy men düzedeýin, bir başga döwletleň tejribesini alaýyn, bir plan bilen bir zat edeýin diýip asla kellelerinde ýok. Bulaň esasy maksady nefti, gazy satyp, pagtany satyp, mugt halky gul edip işledip, pagtany alyp şulary dollara satyp şony ogurlamakdan ybarat. Bula başga zat bilen işi ýok. Şol üçin biziň esasy borçlarymyzyň biri ýurdumyzy talatmaýlyň. Talatmaýlyň, şu ýurt biziňki. Şo polisiýa işgäri şuňa göz ýetirmeli, ow, şo ýurt biziňki, şo polisiýa işgäri eger biz ýurda eýe çyksak, şolam dostoýny ýaşap bilýär, begenip, kellesini galdyryp, halkam şoňa guwanyp gezip bilýär. Indi erbet adam polisiýa dünýäň hemme ýurtlarynda-da bardyr. Ol eýýäm başga. Türkmenistanda her kim şu hökümete ýabyşdygy şo jenaýat ýol bilen. Başynda işe girende jenaýat ýol bilen girýär. Işini dowam etdirjek-de bolsa jenaýat bilen jenaýat etmese başga hiç ýolam ýok dolandyrmaga. Şol üçin bizdäki polisiýalaryň şu güne düşeni binamys, biwyždan, imansyz bolanlygy diňe şu hökümetiň döreden mehanizmi sistemasy. Olam çüýredi, olam dargady. Bäş ýylyň içinde biz sistematik plan bilen işlän hereketimiz Indi şu günki gün rezultatyny berip başlady. Ýurdumyzyň içinde indi halk bilýär näme etmelidigini. Olar wideo düşürýärler, bize ugratýarlar, häkimiň ýanyna barýarlar. Azatlyk Radiosy düýn, öňňin iki gezek yzygiderli peredaça goýdy. Türkmenistanyň içinde ekspertleň berýän analizi şeýle ki, Türkmenistanda protestnyý nastroýeniýe mowj alýar diýýär. Şondan hökümetem gorkýar, hiç zadam elinden gelenok diýýär. Bu bir zat. Ikinji hökümetiň içindäki işleýän prokuraturaň işgärleri Azatlyk Radiosyna aýtýarlar, indi bu hökümet durubilmeýär, halk aýaga galdy diýýär. Nemäň Balkan welaýatynyň MHM-siniň içindäki işgärleri, işleýänleri gizlik bilen, gizlinlik bilen Azatlyk Radiosyna aýtýarlar, Wsýo, türk döwlet diýen zat gutardy. Halk indi aýaga galdy. Biz beýtdirip indi ýurt dolandybilmeris. Ähä şu zatlar hemmesi halky näme derejä getirdi? Şu gün bizde näme bar? Şu goňşym çyksa menem çykaýyn diýjek bolýada. Hemmesi şu nastroýeniýada. Wah biri çyksa menem çykjak diýýär. Häzir şu nastroýeniýada dur. Hem hökümet işgärleri şu nastroýeniýada, hem halkyň özi şu nastroýeniýada. Şol üçin şu telesmi biz döwmeli. Hemme kişem şoňa garaşýar. Şuňa etmäni biz şert hem döretdik. Daşary ýurtly ýüzlerçe ähä aktiwistler bar, gahrymançylykly siziň yzyňyzda duran. Biz Türkmenistanyň içindäki bolýan zatlary indi gije-gündiz hemmesine ýetirip otyr. Ýaňy Türkmenistanyň delegasiýasy Reşit Meredow başlygynda Amerika bardy. Şo taýda duşuşyk geçirmäne, Amerika haýyş etmäne biz bilen işleşiň diýip. Amerikaň daşary işler ministri iki munutlap diňe kabul etdi. Bilýäňmi näme diýdiler watandaşlar? Näme diýdi Reşit Meredowa? Eý, akmak! Sen meň ýanyma gelme. Sen git ýurduň içinde halka azar berme. Halky gulçulyga çekme. Mugt olary işletme. Mugt pagtalary ýygdyrma. Döwlet işgärlerini çärelere gatnaşdyrma. Şonam gitde bütin dünýä iş guramasy bilen bar meseläňi çöz. Şolaň öňünde subut et, ýurduň içinde dostoýny aýlyk tönelilýär, kanunlary bozulanak, olary gulçulyga mejbur edeňzak. Şony çöz, onsoň gel men bilen gepleş diýdi. Ä aýdan zady. Şol üçin dünýä taýyn Türkmenistandaky üýtgeşiklige. Hemmesi Hudaýdan isleýär Türkmenistanda şu wagt halk aýaga galsyn, ola-da gollasynlar. Fransiýa döwleti, Kanada, Türkiýe-de şuňa garaşýarlar, Hudaýdan garaşýarlar, bir zat bolsun, şu haramzadan ýurdy dyndyraýyn diýip. Ýöne biz hereket etmesek, oly edibilenok şony. Şuňa biziň halkymyz berk düşünmeli. Eger biz köçä çyksak, biziň garşymyza şola hiç zat edibilmeýär. Hökümetiň içindäkile-de edesi gelenok, Daşyndäkilede hemmesi taýyn, ähä sen ýurt dolandyrybilmeýäň, halkyň öňünde jogap berip bileňak, şol üçin sen gitmeli diýip şony kowjak bolýarlar ýurtdan. Şondan dynjak bolýarlar. Şu zat ähä taýyn zat eýýäm. Şuňa-da biz başga bazalaram taýynladyk. Ä impiçment yglan etdik. Ýagny 20 günläp biz wagt berdik, halkyň içindäki bar soraglary, prinsipialny soraglary şuňa berdik. Sen prezident hökmünde, kanuny prezident hökmünde kasam içdiň, hany näme etdiň diýip, sesinem çykaryp bilenok. Biz şo ýurduň graždanlary. Şu ýurtda realny şo ýurduň içindäki bar zatlar. Bir million türkmenistanly daşary ýurtda kösenip ýörle dokumentsiz, gul bolup ýörle. Hany şolar näme etýän? Jogap berenak. Jogap bermedik döwlet hemme ýurtda ol kanuny döwlet däl. Indi şuny amala aşyrmak üçin biziň etmegimiz zadym dworesiň öňüne baryp haramzada git sen diýmek. Şoňa-da hemme zat taýyn. Bizem ýene yzygiderli näçe plan bilen häzir şony etýäris. Ony biz soň gürrüň ederis, soň aýdarys nähilidigini. Okey, sag boluň. Nazar hoş geldiňiz. Salowmaleýkim. Nazar ine döwlet aktiwisti özi Gollandiýada ýerleşýär. Ine herekete goşuldy şulam. Alişer Sahatow bilen Abdullany tutansoň menem indi durjak däl. Sebäbi şu zatlar maňa-da degişli, Watanam meňkäm, men şu zatlara goşuljak diýip ine aramyza geldi, göreşýär. Ine men ýaş oglanlara ýüzlenýän. Ine Nazardan tapawutly ýeriňiz ýok. Nazar Türkmenistanda student bolup okady. Türkmenistanyň studentleriniň ýagdaýyny gowy bilýär. Birki ýyllykda geldi. Häzir Gollandiýada okaýar. Ine şu ýaly Ýewropada bir topar adam okaýar. Professor bolup, matematikler bolup, ýaňky uly işlerde, administratiw işlerde doktor bolup bir topar işleri edýärler. Olara elita diýilýär. Ýa geljek elita diýilýär. Hany şol adamlar? Näme üçin Nazar ýaly goşulanoklar? Näme üçin men ýaly? Men özümi elita diýip hasap edemok. Ýöne menem göreşmeli ýoluna çykdym, sebäbi başga biz biz şu şu zatlar alyp gidäýmesek, ol köne oppozisiýadan tolk ýok. Absolýutno. Gurbandan tapawutlary ýok. Geldi Kärizden başlap. Hemme zatlary ýaňky bir-birine sögüp zat edip, bular diňe bir-birine garşy göreşýär. Olam ýaňky režimiň arzuwy. Biz hemmämiz häzir. Hemme aktiwist şu özüne şul ýola çykan adam bolsa, bir-birine topulman, hemme güýji bir çukura ýaňky hemmämiz tüýkürmeli-de şuny režimi aýyrmaly. Ine hemmäňizi çagyrýan men. Häzirem giçdä goşulyň ediň. Allamyrat Rahym ýaly adamlar hiç wagt goşulmaz. Gaýtyp yzyňda ýaňky it ýaly üýrüp üýrüp ýaňky agzybirligi dagytjak bolarlar. Edýän işem şol. 5 ýyldan bäri. Şonuň üçin watandaşlar size bagtly durmuş gerekmi? Hawa. Özgerişler gerekmi? Reformalar gerekmi? Hawa. Şolary edibiljek adama ýapyşyň. Aktiwistlere ýapyşyň. Şolar bilen ýöräň. Gurbanowy halaňzokmy? Nazara ýapyşyň. Nazary halaňzokmy? Nurjan apa ýapyşyň. Nurjan apany halaňzokmy? Düýejä ýapyşyň. Düýejini halaňzokmy? Talyba ýapyşyň. Talyby halaňzokmy? Nura ýapyşyň. Nuryny halaňzokmy? Zarinowa, Diýanowa. Biz bir topar. Tapawudy ýok kime ýapyşsaňyz. Häzir DWT ýa beýleki bize tapawudy ýok. Hemmämiz ýöremeli häzir. Gutardy. Halkyň ýörişi diýilýär. Halk hereketi diýilýär. Şoň üçin men haýyş edýän hemmämiz üýşüp bir çukura tüýkürmeli. Boldy wagty geldi. Biziň başga alajymyz ýok. Häzir men ine sözi Nazara berýän. Nazar sen ýaňky kadrlary gördüň. Öz pikiriňi aýtsaň gowy bolardy. Diňleýäs. Hawa. Hemmäňize salam. Всем здравствуйте. Меня зовут Назар Джуманазаров. И сегодня у нас такая тема, как победить диктатора. Тема довольно опасная, может быть рискованная, но, конечно же, говорить о ней как никогда актуально в наши дни, тем более в, в дни, в которые что-то творится в Туркменистане непонятное, как сейчас. И я считаю, что есть четыре важных момента, как победить диктатуру, которая есть в Туркменистане. Туркменистан – страна с очень-очень богатой и интересной культурой, с очень сильной историей со времен, не знаю, тысячи каких времен. Наш народ всегда славился своей силой и своим духом, что мы не видим в наши дни в Туркменистане, к большому нашему сожалению. Одна из первых вещей, которая может э, свергнуть диктатуру в Туркменистане, это правда. Пока диктатор контролирует э, средства массовой информации, новости и любые, любые, любые информационные источники, как это происходит в Туркменистане, когда люди не знают, что происходит в их стране, когда все просто сохраняется в секрете, то, что люди обязаны знать, то, что народ должен знать, у людей нет правды. То есть э, люди не обладают информацией, и они не обладают фактами. Но, как известно, э, кто обладает больше информацией, тот, как говорится, и выигрывает. Да? Как говорится, проинформирован, проинформирован вооружен. Это одна из вещей. Нам нужна правда для того, чтобы всем вместе мы могли двигаться в определенном направлении, чтобы не было никаких а, расфокусировок, чтобы люди двигались сплоченно. То есть а, вторая, второй момент – это единство, как даже преподается в любой школе Туркменистана. Нам всем преподавался пример с великим Огузханом, когда перед своей смертью он попросил своих сыновей принести им одну палочку, и он ее мог сломать легко. Попросил принести две, попросил принести три. Все были сломаны легко вот так. Но когда он попросил принести целый сгусток, да, вот просто целую, так скажем, толпу, сломать это невозможно, и это называется единство. Это очень парадоксально, что у нас в школе со, со времен, пока ты ребенок, преподаются такие вещи, но когда мы вырастаем, мы об этом забываем. И единство – это очень-очень очень сильная методика против любой диктатуры, потому что ни один диктатор в истории еще не выстоял единство народа, которое было направлено против него. Ни один диктатор. И этот диктатор, и вся его семья, его отец и клан, можем это назвать как угодно, тоже абсолютно не готовы выстоять и не смогут быть готовы выстоять наше единство. Третий момент – это ненасильственное сопротивление. Потому что если мы начнем сейчас сопротивляться, например, а, диктатуре, используя оружие, используя силу, проливая кровь, это никогда не закончится ничем хорошим. И в этом случае народ Туркменистана останется в проигрыше. Что нам нужно, это мирные протесты, мирные митинги, а, может быть, объявление каких-то голодовок мирных и организованных, может быть, а, не выхождение на работу. Например, вот такие вещи, которые считаются мирными. В этом случае у народа Туркменистана есть очень много шансов на то, чтобы победить диктатуру. И самое последнее, что я думаю, один также из наиболее важнейших факторов, это поддержка извне. А, когда весь мир проинформирован о том, что происходит в Туркменистане, о том, как сильно нарушаются права обычных людей, как просто люди чувствуют, что у них словно рука у их горла, если весь мир знает о любых вещах, которые происходят в Туркменистане, что люди, которые говорят правду, люди, которые борются за права людей, люди, которые любые движения организовывают, они оказываются за решеткой. Это просто пример. А, просто за свое мнение, за какие-то слова. Абсолютно даже невинные ни в чем. Даже те люди, которые не причастны ни к чему, оказываются решеткой. Как нарушаются права, как государство ворует у людей, как государство обращается с людьми, и все в, в этом роде. А, когда мир осведомлен об этом, нам будет намного проще победить и свергнуть диктатуру, потому что это будет уже давление со всего мира. Но на данный момент Туркменистан является одной из самых закрытых стран в мире. Я думаю, что это самая закрытая страна после Северной Кореи. То есть у мира нету абсолютно ничего, мир не знает о нас ничего. А, какие-то представления, которые есть у людей извне, у иностранцев, это от туристов, которые попутешествовали по нашей стране, которым показали только лучшие места, Дарваза, город, построенный из белого мрамора и в этом прочее. Если мир будет понимать, что на самом деле происходит в Туркменистане, я думаю, я не думаю, я уверен, что мир всегда будет на нашей стороне. Потому что людям интересно, что происходит в Северной Корее, потому что Северная Корея открытая диктатура и открыто, ну, там все уже ясно, что происходит. Но Туркменистан этого не показывает, хотя на самом деле там происходят практически такие же вещи. Так что поддержка извне, единство, правда и ненасильственные сопротивления. Я считаю, что используя эти четыре инструмента, наш народ может победить диктатуру просто на раз-два. Конечно, это, окей, не на раз-два, это сказано немножечко чересчур, но это единственный способ, который точно, вот точно свергнет то, что там сейчас есть. И мы, активисты, мы сейчас стараемся проинформировать весь мир. Мы делаем контент на английском, мы делаем контент на русском, мы делаем контент на французском, мы делаем контент на всех возможных языках. Мы используем все возможные методы, мы используем искусственный интеллект, мы используем все. Мы используем абсолютно каждую возможность для того, чтобы улучшить состояние нашей страны и улучшить состояние наших граждан, улучшить жизнь в нашей стране, улучшить жизнь каждого человека, у кого есть туркменский паспорт, кто э, родился и проживает в этой стране. Спасибо большое. Spasibo bolşoýe. Hormatly ildeşler, men efiri dowam edýän. Nazar ogromное spasibo. Ýene bir material diňläli, soňky material aldy, onsoň biz Myrat aga, men bir zat Nazar hakynda aýtjak. Aýdany. Wende ähä şü biziň ösüşimiziň netijesi. Wende şü Berdimuhamediň eýýäm gitdigi. Ýaş oglan iki ýyl mundan öňçä gelen, hemme kitaplary okap, eýýäm gije-gündiz pikir etýän nähili diktator aýryp bolar diýip. Gözde höwes bilenem gelip häzir gürrüň berýär. Watandaşlar, şeýle müňlerçe adamlar häzir kitaplary okaýarlar, dünýä tejribesini okaýarlar, görýärler, nätdirip şu haramzadadan dynyp bolar diýip. Biz özümize podhodýaşiý metody taparsam, edersem, bu haramzadany iň yslap diktator diýip men at goýasym gelenok. Bu bir çöpbaşy. Muň durany sebäbi hiç kim hiç zat diýenakdy şu güne çenli. Şol üçin du. Muň hiç zada diregi ýok. Şol üçin ä şu meni begendirýär. Nazar sag bol oçin horoşo. Spasibo bolşoe. Pravilno vse eto i pravilno. Menem öz gezegimde Nazara köp köp sag bolsun aýdýan. Gowy belläp geçdi. Orus dilinde bolsa-da, ýene-de gowy zatlar aýtdy. Ün ýaly oglanlarymyz, Muhammet, biziň gaty köpdi. Ynha, ýygnap-ýygnap alyp gitýärler. Şonuň üçin oturmaly däl. Oturmaly däl. Öz azatlygymyz üçin göreşmeli. Ynha, şu taýdan seslenýän. Eger-de halk bilen işleşmejek bolsaňyz, halkyň hal-ýagdaýyna seretmejek bolsaňyz, prezidentlik wezipäňizi boşadyň. Boşadyň, gidiň. Işlejek adamlara beriň. Beýdip halky gorkuzyp, synsyradyp, ýurt daşynda gul edip saklamaga size kim şony ýol berdi? Ýagny, Sag boluň. Olar ýaly bolsa men aýdyn biz söz. agzybir bolmaly. Aýdyň. Agzybir bolmasak hiç zat edip bilmeýäs. Agzybirlik. Okey. Olar ýaly bolsa menem iki söz aýdaýyn Nazar barada. Nazar dogrudan hem men köp gürleşýän. Nazar bilen iş edýär. Nazary ýuwaş-ýuwaşdan biz taýýarlyk ederis. Taýýar ederis. Geljekde syýasatçy bolar ýaly geljekde şu ýaly jemgyýet işlerinde ökde ynsan bolup ýetişer ýaly. Şonuň üçin şul ýaly Nazar ýaly adamlar geljekde Türkmenistan siziňki, biziňki däl. Geljek ýaşlarda biz ýöne sizi arassalap berýäs ýoly. Ömrümiz ötinçä arassalap gidýäs. Soň siz ýöretmeli Türkmenistany. Diktatorlar gelmeli däl. Şonuň üçin Nazar ýaly oglanlara ýüzlenýän. Geliň, goşulyň, öwreniň, tejribe alyň, ertir prezident boluň, ertir deputat boluň, mejlis boluň. Geliň, ertir ýolbaşçy boluň, ministr boluň. Geliň Türkmenistany dikeldeliň. Nazar, köp köp taňryýalkasyn edýän işleriň üçin. Ine, biz hem TikTokda häzir efir edip durus, TikTokda Arzuw ýazýar, Myrat aga, şu Tagtabazar etrabynyň çagalar sungat mekdebiniň müdiri hakda aýdaýda diýip. Ýazyň men aýdyp bererin häzir. Geliň ýene bir materialy seredeliň Muhammet aga. Gaty gyzykly material, şuňa şunam üns bereliň, onsoň biz öz temamyza geçeliň. Türkmenistanyň hormatly Prezidenti Serdar Berdimuhamedow, Gahryman Arkadagymyz, biz Size ýüzlenmegimizi dowam edýäs. Biz kanuny hukuklarymyzyň goralmagyny isleýäs. Kazyýet ulgamynda iki ýyl bäri bikanun galp raýat işimiz dowam etdi. Büzmeýin etrap kazyýetiniň 2024-nji ýylyň on sekizinji ýanwarynda bize habar bermezden ilkinji kazyýet mejlisini geçiripdir we bikanun galp çözgüt çykarypdyr. Şol çözgüdi bize bermejek bolup kösäp on dört günden soň mejbury bermeli boldular. Bermejek bolýandyklarynyň sebäbi iki peçat basyp garşy tarapa beripdirler, kanuny güýje girdedip we notarius şol bikanun galp çözgüt esasynda biziň jaýymyzy tutuşlygyna haky-hukugy ýok adamlara berýär. Ol öýde kimleň ýazgyda durýandygyna, ýaşaýandygyna üns bermän wezipelerinden hyýanatçylykly peýdalanyp, garşy tarapyň islegi kanundan ýokarda bolanlygy sebäpli bikanun galp şahadatnamalary Büzmeýin etrap notarius garşy tarapa berýär. Mundan başga-da birgiden bikanun sudumyz boldy, ýöne on sekizinji ýanwar 2024-nji ýyldaky bikanun çözgüt şol ýylyň aprel aýynda şäher kazyýeti tarapyndan söküldi. Ýöne häzirem şol çözgüt güýçde, notariusyň beren şahadatnamalaram güýçde dur. Bu hili eden-etdilige göz ýumulýanlygy sebäpli, hormatly Prezidentim Serdar Berdimuhamedow size sanardan köp arza ýazdyk, ýöne size ýetirilmedi, biz wideo arkaly ýüzlenmäne mejbur bolduk. Ýaňky iki peçatly çözgüdi deladan aýryp bir peçatlyny goýup kanun esasynda birkemsiz iş alyp barýan ýaly görkezýärler. Ýöne welin bikanun galp hereketleri etmekden lezzet alýan ýaly, biziň çykaran çözgüdimiziň niresinden närazy diýip bizi utandyrjak bolýan kazylar hem bar. Biz köçede ýaşamalymy diýsek öz çykaran çözgütlerine jogap berip bilmän, kanun esasynda seretdik diýip, Hormatly Prezidentim Serdar Berdimuhamedow siziň adalatly çykaran kanunlaryňyzy öz bähbitlerine ullanyp bikanun galp hereketler edýäler. Biziň we birinji topar maýyp jigimiň gelejegi göz öňüne tutulman birgiden bikanun galp resminamalar toslanyp tapylýar. Büzmeýin etrap häkimligi, Büzmeýin etrap notariusy, Büzmeýin etrap kazyýeti we başgada jaýa degişli edaralaň eden etdiligine göz ýumulýar. Hormatly Prezidentim Serdar Berdimuhamedow, Gahryman Arkadagymyz, Siziň adalatyňyza ynanýas, bize kömek etmegiňizi haýyş etýäs. Ine şu ýaly wideolar gelýär. Siz bilýäňiz. Biz näme etmeli şu ýaly wideo gelende? Birinji bilen biz çap edýäs. Salam talyplar. Onsoň biz bütin dünýä guramalaryna ýollaýas. Ine men ýene bir gezek şul adamy eşitdirin. Şul adama üns beriň-ow. Şul bir zatlar üýtgetjek bolup bir topar sözler berdi, ýöne gynansak-da özi boş bolansoň hiç zat edilmedi. Geliň ýene bir gezek eşideliň. Prezident saýlawlarda halkyň seslerini ogurlan kezzap. Kakasy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipesini sowgat hökmünde alan Türkmenistanyň bikanun prezidenti Serdar Berdimuhamedow söz sizden, aýdyberiň! Türkmenistanyň Prezidentiniň wezipesine girişmek bilen, öz üstüme ýüklenen beýik borçlary mukaddes we ak ýürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet Garaşsyzlygyny we Bitaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň Konstitusiýasyny berjaý etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukybymy türkmen halkynyň agzybirligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagyş etmäge, Türkmenistanlylaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny has-da belente götermekleri üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, türkmen halkyna wepaly we dogruçyl hyzmat etjekdigime dabaraly kasam edýän. Türkmen halkyna wepaly we dogruçyl hyzmat etjekmige etjekdigime dabaraly kasam aýdýaryn. Ine şu ýaly adam-da, nädeli. Geliň indi biz başga bir ýaňky personažy görkezeli. Türkmenistanyň ombudsmeni. Ombudsmen bolanda Türkmenistanda döwlet tarapyndan berkidilen adam ýörite adam haklaryny goramak üçin. Ýagny, şol adamyň wezipesini we şo adamy şular ulanyp, režim, diktator režim bütin dünýäde ine how bizde ýörite bir adam bar adam haklaryny goraýan. Şol adam gije-gündiz işleýär. Üns beriň şoň dokladyna, şo ýerde ýazýar, hiç hili kemçilik ýok, hökümet diňe halk üçin işleýär diýip bir topar dünýäni alýarlar. Men öň aýtdym, ýaňky Amerikada oturan ol aýal moşennik, näme şoň ady, onda oturýan 25 ýyl oturdy, bütin dünýäni aldap, Türkmenistan gül ýaly hakda boldy. Hawa, näme Ataýewa şol? Bir zat Ataýewa, ýaňky moşennik. Bütin dünýäni aldap gelýär. Türkmenistanda hiç hili nemeler ýok. Reportaž beren bolýar. Ine men diplomat zat diýip. Sen diplomat däl-ow. Sen ýallagyň bir guly, diplomat guly. Sen şo Gurbanguly ýallagyň ýaňky syýasatyny ýöredýän adam. Sen türkmen halk bilen hiç işiň ýok, dahylyňam ýok şoňa. Türkmen halkyndan çykmadyk ýaly sen. Geliň ýene bir biri bar, personaž ombudsmen. Şonam bir men size görkezeýin. Şol şol aýal maşgalany. Indi üns beriň, watandaşlar. Ine şul Türkmenistanyň ombudsmeni. Üns beriň. Şul aýal maşgala bütin dünýäni alýar. Türkmenistanda adalatly kazyýetler işleýär, adam haklary goralýar döwlet tarapyndan. Türkmenistanda hiç hili problema ýok diýip, bütin dünýäni allak gelýän aýal, ine şul aýal adam, häzir aýdaýyn. Ýadursun Gurbannazarowa. Üns beriň şuňa. Eger ynanmasaňyz meň diýen zadyma, men size okap bereýin. Siz özüňiz neme bolarsyňyz. Ine şu ýerde serediň. Şuň doklady bar. Üns beriň şuňa. Türkmenistanda adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekil adalatçynyň işi we ýurda adam hukuklary babatda ýagdaýyň 2024-nji ýylyň jemi boýunça maglumaty. Ine doklad taýýarlady. Bütin dünýä gidýär şu doklad. Üns beriň. Ine şu ýerde birinji başynda ýazylýar. Üns beriň, men häzir size görkezeýin. Ine okap bereýin. Özüňiz geň görersiňiz. Türkmenistanda şular ýaly zat dokumentler bar diýip. Türkmenistanyň esasy kanuny, Konstitusiýanyň dördünji maddasynda Türkmenistanda jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamdyr diýýär. Ýaňky prezidendem däl, ýaňky milli liderem däl, onuň çinowniklaram däl, häkimem däl, adam, ýagny halk. Adamy goramak, gollamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimiýeti edaralarynyň baş wezipesidir. Üns beriň, moşennikler sizi alýar, häkimler, hökümet edaralary, polisler, MHM-ler, ýöne konstitusiýada ýazylýar we hemme ýere ýaňky ýaýradylýar, şular, ýagny Adamy goramak, gollamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimiýetiniň edaralarynyň baş wezipesidir. Ine şuny siz ulanyň. Şu doklady men görkezýän, ine nirden aldym, üns beriň. Ine şul Altyn asyr, Türkmenistan Altyn asyr. Şu ýerden tapyň, şuny raspeçatka ediň-de görkeziň şu doklady. Ine how, oka, men aýdamok, Türkmenistanda. Döwlet tarapyndan adam haklary goraýan adam aýdýar diýip, özem şul aýal maşgalany tapyň indi. Prezidente ýüzlenmäň. Ine şul aýal maşgala Ýazdursun Gurbannazarowa. Ombudsmen. Şuň ýaňky indiki gepleşikde men şuň adreslerini bereýin, telefonyny bereýin. Göni jaň ediň, prezidente ýüzlenmäň. Prezident boş baklaşka. Hiç zat çözenok. Halkyň ynamyndan gaçyp, halkyň ynamsyzlygyndan medal alan adam. Oň medaly bar, ynamsyzlyk. Ine şol adama ýüzlenmäň ine, indi şuňa ýüzleniň. Şulam şo meseläni çözermi, çözmezmi göreliň şuň şuňam ýagdaýyny. Ine bu ýazdyr ýaz ýa Gurbannazarowa asla asla iş edenok. Hiç hem iş edenok. Duruň, duruň, duruň. Zatlary ýazýarlar. Onsoň adresem ýok. Bir minut ünsi bölmäň, biz hemme zadyny açarys häzir. Gyssanmaň. Ine serediň, şu ýerde ýazylgy. Ýaňky döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkär we şahsyýetiň erkin ösmegi üçin şertleriniň döredilmegini üpjün edýär. Kime üpjün etdi şony? Bir adam barmy ýegenlerinden başga? Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir we şahsyýetiň erkin ösmegi üçin şertleriň döredilmegini üpjün edýär. Raýatyň janyny, at-abraýyny, mertebesini, azatlygyny, şahsy eldegrilmezligini, tebigy we aýrybaşgalanmaz hukuklaryny goraýar diýip berkidilen kanuny kadalar Türkmenistanda adam hukuklary boýunça ygtyýarly wekiliniň adalatçynyň işiniň esasy ýörelgesi bolup durýar. Bolýar. Indi birinji sahypasyna seredeliň şuň. Pahym, paýhas, Pähim-paýhas ummany Magtymguly Pyragy diýip atlandyrylan 2024-nji ýylda ýurdumyzda adamyň we Hä, men görkezeýin nireden okaýanymy, ine şu ýerden serediň. Ine şu ýerden okaýan. Adamyň we raýatyň abadan durmuşda, asuda ýaşamagy üçin döwlet tarapyndan döredilen şertler has-da artdyryldy. Üns beriň, şert ýok, adam haklary ýok. Bul näme, bul aýal näme ýazýar? Ýaňky biziň şertlerimiz, biziň haklarymyz döwlediň tarapyndan bize ýaňky goldawy artdyryldy diýip ýazýar. Şol ýalan zatlary ýazyp, ine şul aýal maşgala ombudsmen, Türkmenistanyň ombudsmeni. Ýalançy, hemmesi ýalançy. Şlapaçenko bar ýalançy. Şuň adresini tapyp bolanok. Biz taparys şony. Size görkezeris. Wepa Hajyýew bar, Telefonlam, e-maillam, hemme zadynam görkezdi. Ine şul aýal maşgala döwlet tarapyndan adam haklaryny goramak üçin edilen. Biziň bir topar reportažlarymyz bar. O buluç görgülini ýaňky pytga edip öldürildi. Morgda ol talyp görkezdi. Bir sany polismenimi MHM-şini urup öldürdiler. Bir topar adamlary bir topar adamlary ýaňky öldürýärler, zorlaýarlar, etaždan zyňýarlar. Biz bara haklary bozýanlaryny her gezek aýdyp geçýäris. Her gezek aýdyp geçýäris. Biz hatda ölümleri hem aýdyp geçýäris. Bu bolsa hökümet şertler döredýär we şo şertler artdyrylýar diýýär. O kanun ýok. Ine men görkezdim, kazyýetlerde adamlar öz haklaryny gorap bilenok. Kazyýetler işlänok. Kim pul berse şoňky kanun. Türkmenistanda köçede gyz ýaş gyzlary külçülik etdirip köçä kowup ýaňky köçede urýarlar. Öz bir tamynda-da däldir. Köçede urup köçede ýalaňaç gezdirýärler Köneürgençde. Biz görkezdik wideoda. Bul aýal maşgala näme diýýär? Hemme zat gül ýaly, kanunlar işleýär. Döwlet mundan beter ýaňky adamlara şertler döredýär, parahat ýaşamak üçin, ýaňky olaryň şertleri köpelmegi üçin we şuňa meňzeş zat. Ine üns berip görüň, ine şu Ýazdursun Gurbannazarowa. Türkmenistanyň bulam bir jenaýatçy aýal, üns beriň. Bütin dünýäni alýar. Häzir diňe ýagny zulum edýänler däl, zulumy propaganda edýänlerem jogapkärdir, ýadyňyzdan çykarmaň. Şul aýal maşgala eýýäm jenaýat iş etdi. Bütin dünýäde Türkmenistandaky bikanunçylygy gizläp, Türkmenistanda adamlar kösenýänini gizläp, bütin dünýäni aldy. Moşennik. Ine Türkmenistan. Özem prezident diwarynyň ýanyndaky oturýan ýörite adalatçy. Nämäň adalaty? Bar maglumatlar ýalançy. Ine Amerikanyň maglumatlary bar. Amerika doklad çykaryp Türkmenistan boýunça diňe adam haklary bozulýar. Diňe din dinçileriň haklary bozulýar. Diňe Türkmenistanda konstitusiýa işlänok diýip tassyklaýar. Şo babatda şu bolsa çykyp ýaňky ters aýdýar. Men düşünýän munam gorkuzdylar men düşünýän. Işden git näme işläp ýörsüň olar ýaly seni gorkuzyp olar ýaly ýalançy edýän bolsalar näme gerek? Eger köçede biri seni ýalançy edýän bolsa näme etjek şo ýerde durup? Git şo ýerden. Hökman ýapyşyp durmalymy şu diktatorlara? Git işden. Näme otyrsyň şo ýerde? Ine şu ýaly zat. Muhammet aga, ine saňa sorag. Indi sen şu doklady okansyň. Sen näme diýjek şul adalatçy, ýagny ombusmen Türkmenistanda. Şu ýaly doklad edip, hemme zat gül ýaly, onam ýaňky bap-bap ýazyp, bütin dünýä düşündirýär. Muny okaýanam ýok. Muny bul aýal maşgalany tap bilýänem ýok, gizlenip gezip ýör Türkmenistanda. Ne telefony bar, ne kontaktlary bar. Biz taparys muny jaň edip. Hemmeler jaň edip taparys. Ýöne ine şul ýaly aýal özem adalatçy. Bul ýaly adalatçy bar bolsa, şul ýaly adam haklaryny goraýan bolsa, onda prezidente ýüzlenmek nämä gerek? Onda diýmek Türkmenistanda hemme strukturalar işleýär, prezidente soraglar gelip ýetişmez ýa aşakda çözüler-dä. Ýa nädogrymy? Ýazyň kommentariýada öz pikirleriňizi. Muhammet aga, bärdemi siz? Ýok, Muhammet aga çykan ýaly. Çykan. Okey. Ine, Nazar, eşitdiňmi ýa meň aýdan zatlarymy? Sen näme diýjek şuňa? Ну, смотрите, у нас всегда, как я говорил, мир не знает о том, что происходит у нас в стране. Мир не осведомлен, значит, не вооружен. Для мира у нас в стране все хорошо, мы демократия, не диктатура, у нас в стране все соблюдается, все хорошо. Как говорится, у нас даже признали, что у нас коронавируса не было в 2021 году, в 2020 году у нас не было коронавируса, не было ковида, но, конечно же, все одевали маски, и люди в, в больницах умирали от ковида-19. Это всегда происходит, это всегда происходило. И пока есть, пока существует такая мисинформация, диктатура будет в силе. И опять-таки, я хвалю нас за нашу работу, потому что мы показываем людям, показываем людям из Туркменистана, показываем людям из за границы, что на самом деле происходит в нашей стране. Иначе мир не знает, иначе не будет никаких изменений. И это всегда, и это везде, в каждой, в каждой отрасли, в абсолютно любой отрасли у нас всегда фейково, все хорошо, по новостям у нас постоянно играет пропаганда, как у нас а, расцветает страна, у нас называется век процветания и прогресса, хотя на самом деле у нас век, я не знаю, не просто деградации, там выживания, если мы говорим, как это есть на самом деле. Поэтому, опять-таки, призываю всех людей, всех, кто сейчас смотрит, кто будет смотреть а, позже этот эфир, присоединяться и распространять информацию. Не обязательно для этого раскрывать лицо. Вы можете это делать с фейковых аккаунтах, с фейковыми именами, абсолютно любыми способами, но чем больше людей, особенно из Туркменистана, и также снаружи Туркменистана, знают, что происходит в нашей стране, и знают, как мы живем, как каждый день наши права нарушаются, как каждый день это государство у нас забирает свободу. Окей, вот момент. Наше правительство, даже не, неудобно называть это нашим правительством, но туркменское правительство нынешнее пытается держать людей вот так в кулаке, в заперти, только из одних побуждений. Из настолько эгоистических побуждений, потому что им нужны люди для того, чтобы страна более-менее функционировала, и чтобы они могли все больше и больше из нее забирать, все больше брать и класть себе в карманы, все больше использовать, обманывать и красть у нашего народа. То есть это единственная причина, почему они держат нас вот а, с рукой на шее. Единственная причина для того, чтобы жить хорошо самим. Все. На самом деле наша страна имеет настолько большой потенциал со всеми а, газовыми месторождениями, нефтяными месторождениями и вообще с природными ресурсами, которые у нас есть. У нас есть такой потенциал. Наше географическое местоположение имеет такой потенциал. У нас столько потенциала, но если бы наше правительство желало просто лучше для народа, наша страна жила бы намного лучше. Окей, даже вот представим, у нас бы до сих пор была диктатура. Но если бы диктатор как бы немножечко задумался об экономике своей страны, да, просто вот о финансовом состоянии своей страны, окей, остальное все можем оставить так же хорошо, но просто чтобы по финансам все было хорошо, если бы ре- реально президент и все люди, которые у власти выполняли свои функции, свои обязанности, это их обязанности, наша страна процветала бы сейчас настолько ярко, и люди бы всегда имели возможность не выживать, а жить нормально, не думать, а, где там завтра им брать еду, как и прокормить свою семью. Люди бы, мужчины, да, мужчины в среднем возрасте, они вешаются, потому что у них нету возможности, нету финансовой возможности прокормить свою семью, они вешаются от стыда. В стране, которая занимает четвертое место в мире по газовым месторождениям, это что это такое? Но для, всех, для, для всего мира у нас все хорошо, конечно же, официальная пропаганда и фейковые новости всегда там. И наша цель как активистов, наша цель как также ДВТ и всех остальных активистов, это показать правду, показать, что происходит в нашей стране, что наша страна – это не процветание, что эти люди у власти, они только усложняют и усугубляют день нормального туркменистанца каждый-каждый божий день. Так что призываю всех делиться этой правдой, призываю всех распространять как можно больше э, в ТикТоке, в Ютубе, на любых платформах. Это всегда приветствуется. И спасибо большое за это. Назар, спасибо. если можно, я с одним не соглашаюсь, что мировое сообщество о нашем положении, что, что в Туркменистане происходит, что не знают. Ведь там да, есть, да. есть там да. правитель, э, посольство, есть э, консульство всех стран э, э, в мире, которые есть, все страны, и там mm-hmm. же там и находятся. Они прекрасно знают, что интернет не работает, mm-hmm. что там коррупция процветает. Любые отрасли возьмите, там ноль, ноль. И они все прекрасно об этом знают. И я вот отсюда хочу еще раз обратиться. Мировое сообщество. Почему молчите? Молчите, это значит знак согласия с этим диктаторством. Да, вот я извиняюсь за это, и сказать, что на самом деле имел в виду. На самом деле я имел в виду, что мировое сообщество, конечно же, осведомлено. И, как вы сказали, оно молчит, и это не есть хорошо. А, моя точка зрения здесь больше была о том, что в основном про Туркменистан вот а, афишируется только фейковая вот эта информация, фейковая пропаганда. Вот мы стараемся, и мы делаем все, но я думаю, если будет больше людей, то у нас всегда будет больше вероятности, у нас будет больше успеха в том, чтобы публиковать а, настоящую информацию и настоящее положение о том, а, как вообще все происходит, как, а, что идет в Туркменистане. Вот что я имел в виду. Я mm-hmm. с вами согласен полностью, да, это было не совсем верно. Murad aga. Aýdyň Muhammet aga. Men geldim. Murad Murad aga, e, bir zat bir Watandaşymyz Türkmenistandan message ýazyp oty, 2011-nji ýylda diýä, meň ýoldaşym gitdi işlemäge diýä, şondan habar ýok diýä. Hemme ýerik ýüz tutdum, şu aý ýöne aldaýarlar gözleýäk diýip diýä. Men şu watandaşymyza aýtjak bolýan. Gözle, watandaş, eger on birinji ýyl Türkmenistana çykyp gaýdan bolsa, oň bir meselesi bar. Oň dokumendi dolýar srogy, şol üçin ol bikanun bolýar. Şol üçin o gizleýin işleýär, gizleýinem ýaşaýar. Birinjiden şu şolaň hemmesiniň meselesi. Şol üçin olaň o taýda adreslerem ýok, ony gözläp tapyp biler ýaly. Şol üçin birinji günäkär şu hökümet posolstwalary daşary ýurtda hökmän graždanlarynyň pasportlaryny, dokumentlerini düzeldip bermäge borçly. Şony etmäni üçin ä şuny ýalak meseleler, hatda şony gözlemeklikde-de onsoň problema döreýär. Indi Hudaý etmesin, awariýa edip aradan çykan bolmagy mümkin, her nähili erbet hadysalar başyna gelen bolmaly. Şonam hiç kim bilenok. Hiç kim şony aýdybam bilenok. Biz şol üçin janymyz ýanyp şu wagtdan şu çykyşlary edip otyrys. Sizem Türkmenistanyň içinde etmeli zadyňyz diňe hat ýazmak bilen kanaatlanmaly däl. Bu hökümet gahar-gazap görmese, seň aktiw hereket edýäniňi görmese, sen şolaň ofislerinden çykýanyňy görmeseler, posolstwalaň öňüne baryp şolaň gününe goýmaýanyňy görmeseler, bular hiç zat etmeýärler. Şony berk belläň. Ikinji mesele, Nurjanyň aýtýany dogry aýtýar, hemme kişi bilýär, hemme döwletler bilýär Türkmenistanyň ýagdaýyny. Ýöne beýleki döwletler biz üçin, türkmenistanlylar üçin göreşesi gelenok. Özlerini oňa borçlam bilenok. Ýöne eger biz talap edip başlasak, olar bilýän zatlarynyň üstünde biziň hereketlerimizem üstüne goşup şu haramzada aýtýarlar. Ähä Amerikanyň daşary işler ministeri şu geçen hepdäniň içinde neme Türkmenistanyň Reşit Meredowa bar gümüňi çek ştadan. Iki munut. Adamlar men ýalan sözlämak bar Azatlyk radiosyndan şony tapyň. Iki munut kabul etýär. Aýtýanda bar git ştadan diýýärler. Bar git ştadan diýýär. Sen näme kimi aldajak bolýaň? Bu äheneke dünýä jemgyýetçiliginiň şularyň jogaplygy. Ýöne ola biz hereket etmesek, biz sesimizi çykarmasak, ola bize derek biziň ýurdumyzyň ykbalyny çözmeýärler. Şuny berk ýadyňyzda saklaň. Indi ýaňky Myrat agaň aýdan zady, ýaňky ombudsmeniň hat ýazyň diýýäni, watandaşlar. Gözde şu haramzadalar 34 ýyllap şeýle dünýä jemgyýetçiligini aldap gelen. Ähä biziň ýurdumyz gül ýalak, hany halkyň sesi çykanak, bu ýurdumyz parahat, dünýäde her döwlet hem şundan näme talap etse bolýa etýä ýogy ýok, diňe bula öz halkynyň ganymy. Beýleki döwletler islendik döwlet şundan näme sorasa ýogy ýok şulaň. Ondan soň eýle-beýle öňki oppozisionerler ýa öňki neme onjyk-mynjyk arza bilen neme etýär, bor onam barlarys diýip-de gitýärler. On ýanak zat dünýäň hemme ýerinde bar, bizde-de bar, biz barlarys, indiki ýyl jogap bereris diýip-de gitýärler. Ýöne indi şony edibilmeýärler. Bir, sebäbi daşary ýurtda indi başga aktiwistler bar. Janyndan geçip gahar-gazaply hereket edip ýörenler. Ikinjiden indi siziň etmeli zadyňyz näme? Şu ombudsmen bellänem şula borçly kanun boýunça onuň strukturasynyň berýän rekomendasiýasy boýunça hemme döwletlerde bir ombudsmen bolmaly döwlet tarapyndan bellenen kanunyň berkarar bolşuna adam hukuklary deklarasiýasynyň ýurduň içinde ýerine ýetirilişine seredip durar ýanak we dünýä jemgyýetçiligi maslahatlaşyp şu meseleleri çözmek üçin ýol gözlemek üçin bellenen. Bu haramzadalar indi näme etýär? Bize hat ýazanaklar diýýär. Hany, bize gelen hatlar ähä şular diýýär. Birnäçesini görkezýär, ähä muny çözdük. Aý birnäçe mugallym aýlygyny alyp bilmändir, biz bardyk çözdük ony diýýär. Ýene birini eýtdik diýýär, o biri diýýär ýalan eken diýýär. Türmeleň ýagdaýyny biz täze türme saljak diýýär, şonam ýazdylar häzir şeý diýip. Şu hatlar näçe köp bolsa, şonam bize-de ugradyň. Ä şuňa ýazdyk, ä kopiýasyny hem size ugradýas. Bizem şu taýdan aý. Onsoň bi şu gelen hatlaryň hemmesiniň öňünde otçýot bermeli. Her ýyl şula otçýot berýär. Şol üçin şuny dolduryň üstüni. Bize-de ugradyň, onsoň göreýli şu haramzada nähili aldaýanlygyny. Ondan soňam Türkmenistanda bir sluçiý däl, bir iki sany prawo naruşeniýe däl, Türkmenistanda sistematik naruşat edip, struktura şoňa gurnalan adam hukuklar hakyny bozmaklyk üçin, adamlary gul etmek üçin ol mehanizm döredilen. Hökümetiň içindäki işleýänleň hemmesi birinji oçurtda polisiýa gul. Ola sekiz sagat işlänak. Ola 24 sagat işleýärler. Aýlygam tölenenak, ýaşar ýanak. Kanunam bozdurýarlar. Mejbur etýärler köçelerde gezen gezip ýören adamlary tutup pagta urat. Mejbur etýärler. Ähä birinji ähä gul bolup ýörenler şola. Bi bir sistem döredilen. Şol üçin biz sistem diýip Türkmenistanda aýtmaly. Prawo naruşeniýe däl, sistematik naruşat edilýär. Şol üçin hem şuny dokazat etjek bol, aýtjagam bolsak, ähä ýaňky hereketler gerek. Şu hereketler näçe güýçli bolsa, hökümet mejbur yza çekilmeli. Yza çekildigem gutardygy şu hökümetiň watandaşlar, men şoňa söz berýän. Sebäbi muň hiç zada diregi ýok. Sag bol Myrat aga. Bolýa sag boluň ine men häzir kontaktlary tapdym ombudsmeniň üns beriň ine görkezýän hä bir minut. Ol bir dla galoçki goýulan aýal ol. Ine sözüm. Uполномоченный представитель по правам человека в Туркменистане ombudsmen. Aşgabat Nawaýy köçesi 86-njy jaý telefonam ine ýazylgy. Ine predstavitelь apparata ombudsmena şu ýerde hemme habarlar çykýar. Şul aýal maşgala. Türkmenistanyň diktator režimini OON-yň öňünde gorap ýör. Ol halk bilen işi ýok. Türkmenistanyň içinde bolýan zatlar bilen işi ýok. Çärelere gatnap, ýaňky Türkmenistanyň diktatorlaryny bütin dünýäň jemgyýetiniň öňünde ine şertler döredilýär. Gül ýaly türkmen halky gije-gündiz Arkadag gygyryp dur. Serediň türkmen telewideniýä, Altyn asyra, Watan programmasyna. O ýerde eýýäm Berdimuhamedow bilen nirä gaçjagyny bilenok, sebäbi bütin halk gije-gündiz öýlerine baryp, köşklerine baryp Arkadagyň şöhrat diýip gygyrýar diýip ine aýdýar. Ine şu ýerde görersiňiz şol hemme nemelerini. Ine saýtlar bar, Межdunarодное сотрудничество, Daşary işler ministrligi, Migrasiýa gullugy. Siz şu saýtlara girip, ýaňky adamlara ýüzlenip bilersiňiz. Men her wagtam diýýän. Bir hat ýazanyňyzda göni kopiýa, indi ýazanyňyzda prezidente kopiýa Amerikan ilçihanasynyň başlygyna ýazyň. Kopiýasyny. De, hemme ýaňky ýazýan zatlaryňyzy Serdar Berdimuhamedow bilsin. Kopiýasy Amerikan ilçihanasynyň ýaňky ilçihanasy kopiýasyny aldy diýip. Onda biz Türkmenistanyň prezidentine hereket etmäni öwrederis. Türkmenistanyň prezidentine işletmäni öwrederis. Işledip başlar şony. Şonuň üçin indi ýazanyňyzda, wideo çekeniňizde türkmen halkyna ýüzleniň, türkmen halkyndan kömek soraň. Biz halk bolup kömek ederis size. Ýa-da hat ýazanyňyzda, prezidente ýazanyňyzda kopiýasy ýa-da amerikan ilçihanaň başlygyna ýazyň, kopiýasy Türkmenistanyň prezidentine diýip ýazyň. Ýa şoňa kopiýa beriň. Originaly Türkmenistan, ýa Türkmenistandaky amerikan ilçihanasynyň başlygyna iberiň. Goý şolar görsün Türkmenistanda kanunlaryň bozulýanyny, Türkmenistanda hemme zatlaryň bozulýanyny goý görsün. Onsoň ýaňky bular aldap bilmeýär. Oň kopiýasynam OON-a ibermeli. Ýaňky Ženewada adam haklaryny goraýan OON-yň ýaňky wekili bar, spesdokladçik şoňa ibermeli. Biz oňam adresini görkezeris, ine ombudsmeniň adresi ine şudur. Şuňa-da hat ýazanyňyzda original amerikanskiý kons ýaňky posolstwo ilçihanasynyň başlygyna kopiýa, ombudsmene kopiýa Serdar Berdimuhamedowa, kopiýa Gurbanguly Berdimuhamedowa diýip ýazyň, men size aýdaýyn. Haty taşlaň, poçta 24 sagatda gapyňyzda hemmeler dikilmese meň zat bilmem. Size basyş etmeliler, eýýäm Amerika bilýär. Size haýyş ederler. Ýaňky e, başga hat ýazyň Amerika, Amerikany köşeşdiriň diýip haýyş ederler. Şeýdip siz basyş edip bilýäňiz Türkmenistanda. Şonuň üçin administratiw göreşler bar. Türkmenistanyň içinde wideo göreşler bar. Wideo, ýa öýüňize gelse polisiýa hem wideo düşürip TikTok goýup. Biz özümiz çekip alarys şo ýerde. Ikinji, üçünji, siz e, Türkmenistanda ýüzleniş edip bilersiňiz, wideo ýüzlenişleri. Halka ýüzleniň. Sebäbi Türkmenistanyň konstitusiýasynda iň ýokarky organ halkdyr. Prezident işlemese, biz halka ýüzlenmeli bolýarys. Diýmek, halk eger-de şul ýaly žalba gelse, prezidenti aýyrmaly bolýar. Ýa işlänok. Ine şul ýaly Türkmenistanyň içinde hereketler edip bolýar. Onsoň Türkmenistanyň içinde şeýle hereketler biz size ýaňky hödürleýäris. Näme etmeli? Türkmenistanyň içinde siz birinji bilen obalarda göreşe başlamaly. Obalarda ýaňky e, postsowet e, oba sowetinde siz şu oba sowetiň başlygy, e, arçynyň başlygynyň öňüne baryp öwrenmeli. Şondan talap etmeli. Iş ýokmy? Iş tapmaga. Çagalaryňy ekläp bileňokmy? Meň çagalarymy ekle. Sebäbi maňa iş bereňok. Iş ýerlerini düzedip bileňok. Maňa ýer ber, ekerançylyk etmäne, maşgalamy eklemäne. Bereňokmy? Maňa şony sen hökman beräýmeli. Ýeriň aşagyna girsin. Prezidentiň wekili ýeriň aşagyna girsin, tapsyn. Gitsin etrabyň häkiminiň ýanyna aýtsyn, meni öýde öýde ýaşadanoklar. Ýaňky daýhanlar ýaşadanok. Maňa kömek et diýip. Etrabyň häk onsoň etrabyň häkiminiň öňüne baryň. Oba-oba baryp başlaň. Ýaryşyň obalaryň arasynda. Kim nägilikleri köp neme edýär hem ýeňiş gazanýar. Siz häzir bize dawaýte turalyň diýýäňiz. Kiçi ýerlerden, aşaklardan başlaň. Ýeňişleri şu aşakdan ýeňişleri başlaň. Biz köşgüň öňüne bararys. Şonuň üçin durmaly däl. Türkmenistan hiç bolmasa köçeleri beklemeli. Ine onunjy sentýabrda Fransiýada hemme zat beklenýär. Muňa razrşeniýam alanok hiç kim. Muňa hiç zam edenoklar göni halk aýdýar biz onuna çykýas boldy. Hökümet indi ylgaýar şular näme köşeşdirmän. Bolmasa demokratiýa döwlet, bolmasa Makronyň abraýy uly. Köp zat edýär halka. Şonda-da halk nedowolny. Iki ýaňky ýylda iki sany baýram aýyrdy. We on prosent ýaňky altynjy balygyň işläniňde on prosent ýaňky üstüne münýär şony aýyrdy. Ine şonuň üçin häzir ýa-da şu gezek çykanda aýyralar Makrony ýa-da hökümede işlederler. Ine halk şul ýaly aktiw bolmaly. Biz diňe bir şu gün däl. Postoýanno indi biziň diňe ýolumyz şol bolmaly. Ertir men bolaýyn prezident. Nurjan apa bolsun, Nazar bolsun, Döji bolsun, Talyp, Nury kim bolsa şo bolsun. Biz öz haklarymyzy gorap öwrenmeli. Onda gelen prezident, gelen mejlis bize ýagny hormat goýar. Häzir näme? Depip geçýär o şammy pammylar dolanyp ýör Türkmenistanda. Içindäki MHM-ler hem şolaryň gullary. Şonuň üçin Türkmenistanda hatlar indi ilçihanaň ýagny Amerikanyň ilçihanaň başlygyna ýazmaly, kopiýa Serdar Berdimuhamedow, kopiýa ombudsmen. Indi Serdar Berdimuhamedow original ýazmaly däl, kopiýasyny alsyn. Indi Türkmenistanda wideo ýüzlenişler halka etmeli. Beýik türkmen halkym, maňa kömek ediň, meň ýagdaýym şeýle diýip. Şul kazyýet, ýagny meň adalatly meselämi çözenok diýip. Boldy. Kazyýetiň ady, kazyýetiň başlygyny bize beriň, boldy. Üçünji, Türkmenistanyň içinde wideolar ýapyň. Türkmenistanyň içinde bolýan hadysalary öňüňize polis, MHM gelse wideo edip, derrew bildirmän internete goýuň. Şo ýerde adyny, familiýasyny ýazyň, boldy. Galan zat bizden. Ine şu ýaly dördünjem ýaňky oba sowetinde, arçynlykda, etrap häkimlikde göreşe başlamaly. Şo ýerde etrap ýollary ýapyp öwrenmeli. Siz badyňyzy görkezmeli. Siz haklaryňyzy şul ýaly zakonny, legal tarapdan goramasaňyz, başga ýollarda goramaň intek. Başga ýollarda biz ýöremeli däl. Diňe kanun ýollarda ýöremeli. Eger kanun ýollarda ýöresek, bize garşy göreşseler, onda biz ýarag almaga-da hakymyz bar. Ýöne häzirlikçe hiç zat etmeli däl, diňe kanun ýollaryny gitmeli. Nesip bolsa kanun ýollaryny alarys biz. Ine şu ýaly zat. Nurjan apa goşjak zadyňyz bolsa aýdyň. Ýok, hemme zat aýdyldy. Ýagny halkyma-da ýüzlenmek isleýän. Ýagny häzir indi seçiň. Gorkumy? Gorkup oturjakmy biz ýene 35 ýyl ýa-da azat azat bolup ýaşamagymy seçýäs. Oňa görä rişenýäňizi alyň. Men başga zat diýjek däl. Agzybirlik bolsa bir zat edersem, alarsam, hemme zat biz üçin, halk üçin. Dogry aýdýaň. Ine DBT aktiwistlerine ýazýar, ýaňky DBT aktiwistleri görüşmedi, zat etmedi diýip ýazýar. Syýasy hereketde diňe DBT aktiwisti görüşmedi, köpüsi gizlenip gezdi. Şu madam gizlenip ýörler, şonuň üçin beýleki hereket edenleri gözden çykarmaly. Ine DBT aktiwisti ine üç sanysy otyr daşymyzda. Muň daşynda şul 5 ýylda görüň näçe DBT aktiwistler çykdy. Näçe wideolar ýapyldy, näçe çenjler etildi, DBT aktiwistler etdi. Türkmenistandan köp maglumatlary DBT aktiwistler berýär. Internete goýýar, TikToklara goýýar. Şonuň üçin diriliş men seň bilen yrza däl, seň diýýäniňe DWT aktiwistleriň edýän zatlary köp. Bizde birinji liniýa bar, ikinji liniýa bar, üçünji liniýa bar. Bizde bir topar çatlar bar. Tüweleme işgärler biz kanagatly şolaryň edýän işlerine. Dogry. Bärde Murat Seçiç eger rugsat berseňiz, Guwanç Mary ýagny maňa gowy zatlar ýazypdyr. Jan saglygymy sorapdyr. Hudaýa şükür gowy. Biz azatlygymyzy alansoň daha-da gowy boljak. Oň üçin hemmäňize-de köp sag boluň diýýän. Sag boluň Nurjan apa, edýän işleriň üçin köp köp sag boluň sebäbi biz bara göreşmeli, häzir biz öz aramyzda göreşmeli, häzir biz diňe diktator bilen göreşmeli. Şonuň üçin diriliş sen Sen dogry ýolda ýöre, öňki nemeleriň gerekkä häzir diňe öňe gitmeli. Birine atylyşyp durmaly däl, diňe öňe gitmeli. Kömek edilseň et, kömek edilmeseň gyrada dur, bize seredip öwren. Ine şu ýaly ýagdaýlar, hormatly ildeşler, biz efirimizi dowam edýäris. Indi biz häzir Türkmenistanyň içindäkilere birnäçe instrumentler berdik. Dört sany instrument berdik. Ýatlap geçýän. Birinji instrument. Amerikan ilçihanasynyň başlygyna ýazmaly, kopiýa haty Serdara gitmeli, kopiýa haty ýaňky ombudsmene gitmeli. Hat ýazanyňyzda ýaňky ýokarsynda amerikan kons ýaňky ilçihanaň başlygyna kopiýa Serdar Berdimuhamedow, kopiýa ombudsmen. Şu zady Serdar alanda ýa-da ombudsmen alanda görmeli. Şul Amerikan ýaňky ilçihanasyna gitdi diýip görmeli şolar. Amerikan ilçihanasy kanun boýunça şu hatlary alyp hökman suratda MİD-a, Gosdepa ýaňky jogap bermeli. Şonuň üçin şu zatlar siz Türkmenistanyň içinde-de edilýäňiz. Oňa biz gerek däl. Gönden-göni öz hakyňyzy goraýaňyz. Näme üçin hakyňyz bozulsa, eger Türkmenistanyň prezidenti çözmese, onuň aşaky ýaňky guramalary çözmese, kime ýüzlenmeli? Ine amerikan konsulstwasy, neme posolstwasy bar, şoňa ýüzlener. Serdar ylgap başlar. 24 sagatda gapyňyzda maşyn gögermese, MHM däl, häkim gelip ýalbarar, ol gelip ýalbarar, ombudsmen geler, men hakyňyzy aldym, näme meseläňiz bar diýip ylgap geler. Batyşlar bolmaz. Sebäbi eýýäm ýaňlandy. Prožektor goýuldy siziň dosýeňize. Boldy. Indi gorkarlar. Ine şol ýaly kanun ýoluna ýöräp bilersiňiz. Ikinji, üstüňize biri gelse, MHM polis derrew wideo alsyn biri. Goňşyň, çagaň, özüň, ýaňky gelneje ýaly. Myrat Düşegiň ejesi. Berekella gahryman aýal. Hatda diňe Myrat Düşemow däl, maşgalasam gahrymançylykly görüşip başlady Türkmenistanyň içinde. Üçünji, hökman wideo ýüzlenişler ediň, halka, prezidente ýüzleniş etmäň, bespolezno, boş baklaşka. Dördünji, siz oba sowetde, etraplarda nägilikligiňizi görkezip başlaň. Şo ýerde ýeňiş gazanyp başlaň. Ýagny köçeleri, hökümet guramalaryny baglap başlaň. Mysal üçin, gaz kompressorlary bar. Baryň işesini alyň-da öçüriň-de duruň şo ýerde. Meň gazym gidýär, meň meseläm çözülenok, şo pullar Arkadag şäherine gidýär, näme üçin meň maşgalama, maňa çözülenok şu zatlar, duruň şoň gapysynda. Bekläp, ylgarlar. Sizi aýyrjak bolup gelip gorkuzarlar. Ýöne ýanyňyzda bir topar müň adam bolsa, bular näme eder? Siziň ýaňky islegleriňizi dilär, diňlär-de, ýaňky rişeniýe bererler. Mesele çözüler. Şeýdip ine Fransiýada şeýle. Portlary ýapýarlar. Gije güni Fransiýa beýleki dünýäde bilen ýaňky alyş-çalyşlar edýär. Porty ýapýarlar. Hemme harytlar dur. Bir topar gurama ştrafa girýär. Bir topar döwlet ştrafa girýär. Bekläp durlar. Ine serediň, onda men reportaž etjek bolaryn, näme bolup geçýär Fransiýada. Hemme zat beklenýär. Öňünden aýdýarlar adamlar. Onda hiç ýere çykmaň, biz hemme zatlary beklejek diýip. Kösenmäň diýip. Ine, onda taýýarlyk görýär. Hemmeler diňe şoň gürrüňini edýär. A näme üçin Türkmenistan beýle däl? Näme, Fransiýadan näme kemimiz zadymyz bar? Fransiýanyň halkyndan näme kem zadymyz barmy? Biziň taryhymyz şolardan güýçli bolmasa pes däl. Näme üçin biz şammy-pammylar bizi depip geçmeli? Bizi ýaňky öli ýaly Arkadag Arkadaglar üstümize tans etmeli? Näme üçin Fransiýa halky sähel bir zat bolsa böküp çykyp hökümedini ýerine goýýar? A biz näme? Adam dälmi? Şolar ýaly biz görüşmeli. Ine dört sany instrument berdik. Indi Türkmenistanyň daşyndakylar näme edip bilýär? Esasanam Ýewropa, Russiýa, Tursiýa we Amerika. Şulary iki iki bölüme bölmeli. Tursiýa, Russiýa bir bölüm, ýagny diktator döwletlerdäki ýaşaýanlar bir bölüm we Ýewropa bilen Amerikadakylar ikinji bölüm. Ýewropa bilen Amerikadakylar biz protestler geçirenimizde goşulyň. Kiçijik wideolar ýapyň. Ine düşündiriň Ýewropada nähili durmuş. Türkmenistan bilen deňeşdiriň. Türkmenistanyň ýaşlaryny düşündiriň ine nähili şu ýerde azatlyk, nähili internet, nähili arzyňy nemet bolýar, nähili problemalar çözülýär. Görkeziň şu zatlary Türkmenistana. Ýaşlar görsün, bir topar zatdan galýandygyny görsün. Olar böküp çykyp özlerem režimi aýyrýar şular. Şu deňeşdirmäni ediň. Bärik gelip posolstwa ýaňky ýelmeşip Arkadag şöhrat diýip olaryň hemme ýerini ýalap ýörmäň. Olar hiç kim bärde. Ynanyň. Ýewropa döwletindäki posolstwalar gaçyp ýörler. Posollar. Ýygnaklara baranda öňünden seredýär şu ýerde Gurbanow DWT ýokmy, barmy diýip gaçyp ýörler. Ynanyň. Aktiwist görse Hudaýyny görenden beter bolýar. Şonuň üçin gorkmaň, olar hiç kim, olar size hyzmat etmeli. Siz bolsa olaryň hemme ýerinden ýalaňaç. Hökümedi ýalýaňyz, olar görýär, siz hökümede şolary işe aldyňyz, siz şolary ýalap dursuňyz, ýallaklap dursuňyz, hökümet näme edýär? Stawka edýär, korrupsiýa etýär, sizden pul alýar. Eger-de siz hökümede siziň işleriňizi, problemaňyzy çözmeli adamlar hökmünde seretseňiz, kanun esasynda, onda olar size hyzmat eder. Siz olar ýaly seredemzok-a. Ýewropada posolstwa baryp nägiliklerini bildiren ýok. Diňe gidip şolar çäreleri geçirse, ýallaklap, palowlar bişirip, zat edip ylgap ýörler. Utanç. Ladna Türkmenistanda ýallaklar bar. Ýewropada ýallaklar bar-ow, türkmen ýallaklar. Men şony geň görýän. O näme beýle bolýar? Näme şol ýaly türkmen halky ýallak bolup galdymy? Ýok. Aramyzda gördüler ýallaklyk ýaňky pul getirýär, ýallaklyk awantaž getirýär. Ýallaklaryň ýallaklardan urup başladylar. Hany siziň watanyňyz? Hany siziň namysyňyz? Hany siziň ata-babaňyz? Ýokmy? Hany siziň utanjyňyz? Kimde kim indi Arkadag şöhrat diýse, ýüzi gyzarmaly, utanmaly şol. Şoňa ýüzüne basyň. Eý, sen näme, ýallakmy diýip, ýüzüne basyň şony. Onda olar gygyrmany bes ederler. Diňe biziň pozor ýaşulularymyz galdy, Arkadag şöhrat, elini çarpyşyp gygyryp ýörler. Indi Halk Maslahata geçelim, Muhammet aga. Halk Maslahaty gaty wajyp tema. Ine, men bir başlangyjyny düşündirin, onsoň size söz berjek, Muhammet aga. Hormatly ildeşler! Halk Maslahaty ýörite diktator režimini saklamak üçin gurlan gurama. Halk Maslahaty biz, Halk Maslahaty on sany watanyny satan halka dönükler däl. Olaryňam dönükleriňem başlygy ýene bir dönük. Biziň Türkmenistany Rossiýa satdy. Gurbanguly Berdimuhamedow. Halk Maslahaty biz ine Halk Maslahat etdik. Ine işden ýaňky uly kemçilikleri goýberensoň ýaňky ynamdan gaçyrdyk Serdar Berdimuhamedow. Ine halk her bir çykyş eden adamyň arkasynda onlarça, müňlerçe ýaňky adamlar bar. Halk şol. Hany Gurbangulyň yzynda on müňlerçe adamlar barmy? Ýok. Sözdäki oturan ýaşulularyň yzynda on müňlerçe adam barmy? Ýok. Ol halk maslahat däl-ä. Halk maslahat näme üçin gurdy? Gurbanguly Berdimuhamedow halk maslahatyny tapdy, gurdy. Nyýazowyň bir hitr shemasy şul. Mekir shemasy. Näme üçin edýär? Halk maslahatynda bular özüne status belläp, konstitusiýanyň ýokarsyna özüni goýup, elleginmez ýaly edip goýýarlar özüne. Özlerine ýörite bir öýjük ýasaýarlar. Halk maslahat diýip. O ýerde halk ýog-a how. Öz waždanyny satan, öz nebsini satan ýaşulular otyr. Utançsyz ýaşulular otyr. Medal alyp Arkadag şöhrat diýip gygyrýan ýaşulular. Halkmy şolar? E, halk gygyrýarmy şolar ýaly Arkadag şöhrat? Ýok. Ýallak adamlardan emele gelen halk maslahaty. Onsoň halk maslahaty bolýarmy şol? Ýok. Indi halk maslahatynyň başlygy milli lider Gurbanguly Berdimuhamedow. Kim saýlady ony milli lider edip? Aýdyň hany. Nämäň milli lideri? Kime kömek etdi? Bir sany türkmen graždanyna kömek etdimi? Milli lider diýer ýaly. Milli ideýasy barmy? Milli lider bolar ýaly. Milli strategiýasy barmy? Milli lider bolar ýaly. Ýok. Diýmek, halk maslahatam däl. Bular bir şaraşkina kontora diýýärler orslar. Ýörite özüne öýjük ýasap, wezipesini ogurlar ýaly haklaryny ogurlaýarlar. Häzir Türkmenistanyň prezidentiniň haklary, jogapkärçiligi, jogapkärçiligi däl, haklary Gurbanguly Berdimuhamedowyň, milli lideriň, ýaňky Halk Maslahatynyň başlygynyň haklary ýaly deň, depbe-deň. Onda prezident nämä gerek? Ana Halk Maslahatynyň başlygy onda prezident bolup ýörsün-dä. Bolubam ýör. Bütin dünýä aýlanybam ýör şol. Bütin dünýäde masgara bolup elini ýaňky uzadyp pul diläp ýör. Eger bir döwlet statistika berse, şu ýyl biz 2024-de plan trillion pul gazandyk, rezerwny fondumyz bar diýse, gönel galyp gidýär şo ýere. Çagyrmasa-da. Baryp gazyny görkezýär, nemesini görkezýär, Arkadag şäherini görkezýär, öwünýär. Aý häzir wagtlaýynça pul gereklaý diýip ýaňky pul dileýär. Masgarabaz. Ine muňa näme diýjek Muhammet aga? Gel şol halk Myrat aga men bir saňa neme edeýin, doklad edeýin. Biz şu öňki gepleşigiň esasynda orgkomitet döretdik. Şu wagtlar bir toparla Türkmenistanyň içinde dürli pudaklardaky problemalar boýunça öz dokladlaryny taýynlaýarlar. Oba hojalyk boýunça, polisiýa boýunça, kultura boýunça, ondan soň obrazowaniýe, her gaý şol pudaklardaky bar problemalary doklad görnüşinde taýynlaýarlar we şolaň çözgütlerini aýtýarlar we onsoň hem dünýädäki bar tejribe şo kynçylyklary nätdirip döreýän problemalary çözelýär, nähili çäreleri görýär diýip doklad taýynlaýarlar. Biz şu bir sany ýörite e-mail hem goýjak, ýöne häzir neme edemzok, ony biz ertir çykyşymda ýa birigün çykyşymyzda aýdarys. Altynjy günlük gepleşdik-de. Altynjy gün biz aýdarys, bir e-mail bereris, Türkmenistanyň içinden biziň watandaşlarymyz eger Halk Maslahatyna, hakyky Halk Maslahaty, ola bir oýunjak Halk Maslahaty, diňe Berdimuhamet öz hyzmat, öz peýdasyna neme etmek üçin, göz etmek üçin geçirýän. Halk Maslahatyny gurýarlar, bizem hakyky Halk Maslahaty gurýar. Şol üçin türkmenistanlylara biz aýtýar, şol Halk Maslahatynyň öň ýanynda biz çislasynam altynjy gün aýdarys. Bizem onlaýn internetiň üsti bilen Halk Maslahatyny geçirýär. Hemme pudakdaky bar problemalary dokladowat etýär. Kim şoňa gatnaşjak bolsa ýa kimde öz pikirleri bar bolsa bize şu email bilen ugratsynlar. Eger razy bolsalar olar şol Halk Maslahatynyň agzasy bolubam gelip şu tada çykyşam edip bilerler. Ýok, men çykyş etjekgä, ýöne öz pikirim bar şol ugurda, islendik pudakda. Şony düzeltmek üçin ýa bar problemalary aýtjak bolsalar, onam bize ugradyp bilerler. Biz şolary ýygnap, halkyň içinde nähä şunýalak pikir baram diýip, onam biz dokladymyza goşarys. Şol üçin watandaşlar, biz şol paralelne bütin dünýä görkezmek üçin hakyky halk maslahaty nähilli bolýar, nähilli edilýär, nähilli ýurduň içindäki problemalary jikme-jik görüp, şoňa çözgütlerini berýärler. Hemem olaň geçirýänini göreris. Ola nähilli geçirýär. Biz şu bilen Birinjiden biz impiçment yglan etdik, ikinjiden indi şu hökümediň hiç zada ukyby ýoklugyny subut etjek bolýar. Hemem hakyky halk maslahata güýji bermek üçin. Ähä şu adamlar ýurduň içindäki meseläni beýan edip otyrlar, bar problemany aýdyp otyrlar, çözgütlerini aýdyp otyrlar we şular-da ähä ýurt dolandyrmaly adamlar. Hakyky maslahat şeýle bolmaly. Biz şony subut etmek üçin ä Halk maslahat taýynlyk görýär. Şol üçin hakyky Halk maslahatyň ýygnagyna-da gatnaşyň, öz pikiriňizi aýdyň. Şony näçe biz gowy kämilleşdirip geçiribilsek, şonça-da üstünlikli bolar we şoňa-da Halk ynanar, şolam yzynda bir topar adamlary öz yzyna ýygnar. We dünýäde-de biz olary biabraý ederis. Ähä halk maslahat diýip geçirýänlerini. Göreris, o ýaşuly ýatyp oturanyny, hiç zat sesini çykarman titereşip oturanyny, hatda halk maslahatynyň başlygy şolaň ýanlaryna barmaga gorkýanyny onam görkezeris. Boldy Myrat aga. Ok, gaty dogry aýtdyňyz, ine hormatly ildeşler. Biz Türkmenistanyň prezident wezipesine ogurlan, seslerimizi ogurlap gelen Serdar Berdimuhamedowyň hiç kimdigini subut etdik. Hiç zat çözüp bilmeýänini subut etdik. Şuň şuňa halkyň ynamynyň ýokdugynam biz subut edip, şoňa ynamsyzlyk bildirdik. Indi Türkmenistanyň prezidenti prezident däl. Halkyň tarapyndan hormat goýulmaýan, halkyň tarapyndan ynamdan gaçan adam. Gaty çalt ýagdaýda işden gitmeli. Şol ýaňky 22-nji awgustdaky bellenen, ykrar edilen halk tarapyndan netije, şondan soň her bir gün üçin jogap jogabyny bermeli. Serdar Berdimuhamedow näme üçin şul wezipede oturdy, näme üçin gitmedi? Şondan soň gol çeken zatlary hemmesi bikanun. Şoňa-da jogap berer. Indi ikinji bir personaž psihiki taýdan kellesi giden Ýaşulunyň ýanyna baryp, Salowmaleýkim, ýaşlar diýip ýören, Özbegistana gidip, Çem ty, kem diýip ýören, öz diýen zatlaryny bilmeýän adama, ýagny tirýek çekip, gijelerine gyzlary çagyryp keýp çekip ýören adama, kellesi giden adama biz ynamsyzlyk bildirýäris. Biz oňa syýasy maslykdygyny bilip, indi Halk Maslahatyny edip bir ýuridiski organ edip, bul özüni legitimlaşdyrjak bolýar-da, özüne status berjek bolýar. Şoň Halk Maslahat däldigini, şoň guramasynyň, halkyň hiç hili dahyly ýokdugyny oňa, halkyň şol ýerde maslahatlaram ýokdugyny, bir on sanymy, on bäş sany watan satan ýaşulular bilen oturyp maslahat edip, olaram oň arkasynda, her ýaşulyň arkasynda bähbitler bar. Ogly biznesmen, garyndaşy biznesmen, ýa bir biznesmen saklaýar, ýa ol ýerden bu ýerden hökümetden bir girdeji alýar, ýaňky baýrak alýar. Şoň esasynda gelip Gurbangulyny gollap, olar watan dönükleri, halk dönükleri. Gurbanguly bul adam watan dönügi, Türkmenistany Rossiýa satan, hemme zadyny. Häzir Ukrainanyň urşuny finansirowat edýär. Hytaýdan gelýän pullary haryt diýip iberýär. 100% almaly harytlaryň 30 prosentini alýar, 70 prosent şo ýerde aldym diýip goýýar-da, şo pullar urşa gidýär. Ine Gurban Berdimuhamedow. O pullar urşa gitmän biziň halkymyza gitmeli. Ine biz görkezip ýörüs wideolarda. Görgüler çagalar kösenýär. Görgüler eneler kösenýär. Ine bir aýal maşgala ýere ine men görkezeýin. Alýan pulumyz diýýär Myrat aga, biziň alýan pulumyz diýýär. 500 manat. Köne pulla 2075 manat. Etiň bahasy diýýär, häzir etiň bahasy galdy diýýär. Et alyp bilemzok diýýär. Men ärim ýitensoň şo ärimiň ejesinde ýaşaýan diýýär. Özenýäs diýýär. Ýüzlenip ýüzlenip ýykyldym diýýär, ärimi tapjak bolup hemmesi söz berýär hiç kim neme edenok. Hakykatdan hem şuň ärini Türkmenistanyň konsuly gije gündiz gözlemeli. Bular näme edýär? Konsula 33 sany poliseýskiý neme MHM-şikler eltýär. Gije gündiz internetde sada adamlar gyz maşgala hökmünde feýkowy akkauntda aktiwistler bilen görüşip ýörler. Gije gündiz režimi saklajak bolup. Ine. Şu 33 adam eýýäm şul aýal maşgalaň problemasyny çözüp bilerdi. Gije-gündiz gözläp Türkiýede. Ölen bolsa ýaňky jesedini tapardylar. Kime gerek o zatlar? Biz kim diýip bulary hasap edip ýörüs? Bular biri prezidentmiş, beýleki milli lider diýip. Ne ideýasy bar milli lideriň, ne strategiýasy bar, ne halkyň ýanyna baryp bilýär, ne halk bilen gürleşip bilýär. Ol gatnaşýan ýygnaklaryna häzir men halkyň ýaňky milli lider diýip studentleriň ýanyna baran bolýar, gyrada oturan bolýar. O studentlerem bir aýlap bagyşlaň ony draçit edip, draçit edip ýaňky aýtjak zatlaryna nirä seretmelidigine çenli bulary ýaňky trenowka geçirip, trenowka geçirip ine şol ýaly bize olar ýaly ýalançy milli lider nämä gerek? Ombudsmeni ýalançy, prezidenti ýalançy, Halk Maslahatynyň başlygy milli lider ýalançy, ony hiç kim bilen bellenok, hiç kim şoňa milli liderlik berenok. Halk Maslahatynyň başlygy diýip Halk maslahatyny biz edemzok, edip göremzok şu güne çenli. Eden bolan bolsak bir topar problemalarymyzy çözerdik biz. Hemme zatlar ýalançy. Şunuň saýlaw edip gelenem ýalançy, falsifikasiýa. Adamlar saýlawa gelip ses bermedi. Onda-da 80 prosent, 90 prosent ses aldyk diýip öwünip ýörler. Hemme zady ýalançy. Ykbaly ýalançy. Korrupsioner moşennikler. Näme üçin biz şulara ynanmaly? Näme üçin biz şulara çydamaly? Şulara biz çydap ýörensoň günümiz şeýle. Daşary ýurtda gul bolup ýörüs. Türkmenistanyň içinde gul bolup ýörüs. Öz-özümizi kast edýäs. Mümkinçilikler ýok. 34 ýyllap propagandany diňläp mümkinçiligiň bolmasa kelläň kryşaň gidýär. Ýa nädogrymy? Ine şu ýaly ýagdaý. Şonuň üçin Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhamedow Hiç kim ony saýlanok. Milli liderlige hiç kim saýlanok. Ogly karar çykaryp milli lider boldy. Onda geliň ogly ertir karar çykarar patyşa Türkmenistanyň patyşasy diýip. Dymyp oturaly patyşa bolarmy şol. Muhammet aga ýaňky eden işleriňiz üçin köp sag bolsun entek ol işlere bile ederis nesip bolsa. Işler gidip dur. Biz efiri gutarmaly bolýas eýýäm bir sagat 58 minut 2 sagada golaý. Hormatly watandaşlar, şul efirde biz size nämäni düşündirjek bolduk? Indi şul banditlere ynanmaly öz ykbalymyz boldy gelen. Bäşinji günler metjitlere gatnap başlamaly. Ýaňyja bir biziň bir watandaşymyz ýazýar, seň aýdýan zadyň erteki Myrat aga, men size aýdaýyn ine, bir wariant bereýin. Hökman posolstwa gidip aýagyň bilen tabşyrmaly däl hatlaryňy. Posolstwaň interneti bar, email adresi bar, ine men görkezeýin häzir. Ynanmarsyňyz. Bir minut. Ine men size görkezeýin. Üns beriň şuňa. Häzir. Daş gitmegim gerekkä. Ine edil 2 minutda men size şolaryň adresini berýän size. Ýemelden ugradyň boldy, barmagam gerekkä, hiç ýere ýaňky sokulmalam däl. Ýemelden ugradygyňyz şol ýeterlik. Hiç ýere gitmegem gerekkä. Ine serediň. Ine posolstwo США. Men diňe ýazdym posolstwo США w Türkmenistane. Ine. Ine açyldy. Üns beriň. Region poisk langaž menýu okey menýu kontaktlara girýäs. Kontakty. Ine. Men gelip gören zadym däl. Serediň kontaktlarda. Ine email adres. Konsula Aşgabat state gov. Ine telefonlary. 24 sagat işleýär telefony. Ine email adresi. Ine adresi. 1984 köçesi, Bywşe Puşkina, 9, Aşgabat, Türkmenistan. Ine. Bolее podrobno o posolstw. Ine. Ine şu ýerde elektronny poçtasy bar. American Center Aşgabat State Gov. Ine. Şuňa ibermek näme ertekimi? Iberiň e-mailden, boldy. Gitmegem gerek däl hiç ýere. Kopiýasynam poçtaň üsti bilen Serdar Berdimuhamedow bilen ombudsmene ugradyň. Biz bir diýen zadymyzy edip bolýan zady diýýäs, biz edip bolmaýan zat diýemzok size. Siz şonam kyn görýän bolsaňyz, oturyň öýüňizde. Öýüňizde çagaň gelip, şammy-pamylar akidip zorlynça oturyň. Mümkin onsoň oturyp aglarsyňyz. Muhammet agam, Hä. Şunuň bilen biz efiri gutaraly. Näme aýtjak zadyň bolsa. Bolýar. Ýok. Biz ýaňky aýtýan zady bar, watandaşymyzyň erteki diýip aýtýany indi ol öz şeý diýip neme etýär-de, ol dogry aýdybilmedi etýän-de. Filtri bar bolmagam mümkin. Ýöne siz iberiň, o bilen işiňiz bolmaz. Şoň kopýasyny hem bize ugradyň. Birinjiden-ä hemmesi barýar, barmaýamyka diýme. Barýar. Ýöne almadyk diýip neme etmekleri mümkin. Ýöne ol bize fakt däl. Şo barýar. Şony şo ugradakadanda, ähä email bilen ugratdym posolstwa diýip-de, prezidente hat ýazsaň, prezident bagyşla onsoň oturybilmeýär. Şony berk ýadyňyzda saklaň. Ondan soňam ol on ýanagam däl. Biz şu wagtda biziň aktiwistlerimiz Kanadaň premýer ministrine hat ýazdylar. Ola jogap geldi. Amerika ýazdylar, Trampa ýazdylar, Trampdan jogap geldi. Kim aýtýar jogap berilmeýär diýip. Polşaňka ýazdylar, geldi jogap. Biz hemmesini ýygnap şu gün beremzok şu wagtda biziň aktiwistlerimiz şu bütin dünýä bir zat edibilajak döwletlere gün berenakla biz şolary ýatyrtmaýar. Şol üçin siz diňe etmeli işiňizi ediň bizem etýäk bizem siziň göreýin nähili etmeýäňiz onsoň. Onsoň biziň dilimiz güýçli bolar. Onsoň olara biz aýdyp bilýäk, Äý, bokuňyzy iýip oturmaň, ABS-ýaň ýygnagy geçirjek diýip 50 million dollar ýylda biderek çykdajy etmäň, ä biz aýdyp otyk, ä gör, gözüňiz körmi diýip üstüne gygyryp bileris. Gapysynyň öňünde ýatyp bileris. Bärde ony edip bolýar. Näme etsinler bize? Ýatjak, a, ä etdik-de. Hany iki sany biziň aktiwistimiz nirede? 35 günläp Türkiýede ýok. Nähili ol ýok? Nähili ýok? Bir iki sany döwletiň hä içindäki zat nähili tapaňzak sen şony? Ikisem ABS-ýeň nemesi. Başarsa-da jogap bermesinler. Erdogan gygyryp otyr dünýäň ýüzünde bir sany musulman bolsa biziň ýüregimiz şo bilen diýip. Näme ola dört sany çagaň kakasy musulman dälmi? Hany göreýli şo gepiniň yzynda dursun dünýäni aldajak bolsun onsoň. ABS-iň öňünde durarys şu taýda. Hemme žurnalistler-de bar. Bütün döwletleň nemeler, posollaram bar. Geçirmän durarys şu taýdan. Hiç zat hem edibilmeýärler watandaşlar. Öňküle ýöne eden-ak öňki barýanlar. Häzirki barýanlar etýär. Biz şony edip görkezdik. Indi güýçli ederis. Şonuň üçin biziň aýtmaga zadymyz bolsun. Hawa, biz hat ýazdyk, bardyk falan, edeňzok, şol üçin hem şu zady. Şony diýmäge bize siziň hatlaryňyz gerek. Siziň eden hereketleňiz gerek. Şolary ýygnap, onsoň näme etseň hakyň bar. O Fransiýada Myrat aga gowy bilýändir. Öň aýtýarlar, Adwokatlary barýar, hat ýaz etmeýärmi? Premýer ministriň öýüniň öňüne bereket bar egerine maldarçylykda işleýänler traktorlary getirip tezeklerini dökdüler. Ol aýtdy Myrat aga ýalan bolsa. Hany näme etsinler? Hawa etmeli, halka döwletli jogap bermeli. Biz ýöne biziň bize derek oly eder diýseňiz utdurýaňyz, onýanak zat ýok. Amerikan prezidenti gelip türkmenle gowy ýaşasyn diýip Berdimuhamedi aýyrmaýar. Oňa kelläňizi agyrtmaň. Ýöne eger halkyň şu sada gahar gazaply hereket etýänini görse, Eý, akmak, sen bize problem gümüň çek diýip bize tüf ýüzüme diýer. Şo ABS-iň döremegem şondan. Biz size kömek edeýli, ýurduň içindäki problemany çözüp bereýin diýýär. Çözmesem ä adam hukuklary deklarasiýasyny doly ýerine ýetirmeli diýýär. A ýetirmeýän şol üçin hä biziň öňümizde otyrlar hälek, eý, körmi haramzadalar, otyrlar hälek şu zady gidenaklar. Çözüň şularyň meselesini diýýär. Diýmesene tüf ýüzüme diýýär. Ýöne men aýtdym, hat ugratdym, dereksiz diýdiň gutardyň, götüňe çöwüp goýberýän. Dogry diýýäň Muhammet aga. Boldumy? Ine biz her gezek her çykyşymyzda size instrumentler görkezýäris. Nähili biz ýeňip bilýäris diktator režimi. Ynanyň, biz diňe kanun ýolda ýöremeli, biz size kanun ýollary görkezýäris. Boldy. Şular eger-de biz haklarymyzy ulanyp başlasak, şular gaçyp gidýär. Görüşmegem gerekkä, köşgüň öňüne barmagam gerekkä. Biz haklarymyzy alamzok, hereket edemzok, etjegini edýärler. Ine Ýewropada türkmenler gidip oglanlar posolstwa berip gul ýaly şolara hyzmat edýärler. Palowyny bişirýär, hudaýogyny sowýar, hemme zadyny edip ýörler. Utanaňzokmy? Ýewropa gelip ýallaklap ýörsüňiz. Olar size hyzmat etmeli. Olar yzyňyzdan ylgamaly. Biz özümiz korrupsionerleri korrupsionerleri korrupsionerler edýäs. Ynanyň, bes edeliň-ow indi. Ýaşalyň normalno. Nazar, aýtjak zadyň bolsa aýt, onsoň men jemlejek. Myrat aga sag boluň. Как я уже сказал, хочу опять-таки все за просуммировать. Наш сегодняшний топик, наша сегодняшняя тема этого собрания, тема нашего разговора – это как победить диктатора. И я хочу опять напомнить нашему народу, напомнить нашей стране, что победить эту диктатуру мы сможем все вместе, в первую очередь единство, agzybirlik, agzybirligimiz bolsa, мы победим. Ýeňiş alarys. Второе – это правда. Все люди должны знать всю правду. Туркменистан и люди за границами Туркменистана, все, все абсолютно должны знать правду. И третье, что наиболее важное, мы все должны принимать, а, предпринимать шаги и делать действия. То есть а, мирные протесты, протесты в любом а, виде, любые, как сказать, любые мирные протесты, ненасильственные в Туркменистане и также за границами. Чем больше у нас будет действий, чем больше у нас будет активистов, чем больше людей присоединятся к нашему движению, чем больше людей поймут, что они играют роль. Вот многие люди в Туркменистане думают сейчас, что ну вот хорошо, а что будет, да, вот я один, вот я сейчас рискну, я сделаю, мне потом а, что-то, знаете, вот прилетит от государства, да, могу вот так попасть, могут закрыть, могу пропасть. Ну, я один, что? Вот как раз-таки, если вы думаете так, от того, что вы один, вы можете за собой повести еще больше людей. Например, Алишер, да, Алишер. Когда он начинал, я не думаю, что он думал, вот-вот я один, а, что мне делать, какая разница. Он понимал, что он один из туркменов, он один из наших людей. Он действовал, он действовал как мог. Этот человек с большим сердцем, который на самом деле переживает за свой народ, которому на самом деле не все равно на свой народ. Этот человек ходил, снимал контент, был под риском, он прекрасно осознавал весь риск, он прекрасно знал, что делая это и все еще находясь на территории Турции, он ставит себя, свою семью, своих детей и всех, кто ему близок, под огромный риск. Но его любовь к своей стране, его любовь к своему народу, истинная любовь, истинного, вот истинного сердца, искренняя любовь к своему, к своему народу и своей стране все же перевесила этот страх. И он действовал смело. Если каждый из нас будет следовать его примеру, мы не просто победим диктатора, мы превратим нашу страну в страну, в которой каждый туркмен мечтает жить, и не только туркмен, в страну, в которой каждый человек мечтает жить. Этот человек, он на самом деле, э, как сказать, вдохновление. На самом, вот, например, меня он вдохновил, потому что я и до этого хотел чем-то заниматься, но его пропажа и вообще вся его деятельность, я его смотрел активно. И после того, как он пропал, я просто уже не смог а, с этим мириться, с тем, что делает наше правительство. Представляете, да, человек не делал ничего незаконного, никаких насильственных э, действий, ничего плохого. Наоборот, только хорошее. Наоборот, он показывал сочувствие к туркменам, сочувствие к людям, у которых проблемы в Турции, проблемы за границей. Он переживал об этом больше, чем переживает любой чиновник в нашей стране. Потому что любой чиновник, ему вообще абсолютно все равно на вас, на ваших детей, на, ваших, на ваши семьи, на ваш доход, на вашу жизнь. Абсолютно, абсолютно. И этот человек, который действительно вот, заботился о туркменском народе, он пропал. Он пропал из, вот, с Турции, даже не в Туркменистане. Он пропал на территории Турции. Мы все знаем, как он пропал, по какой причине, это и ежу понятно, но мы не можем больше с этим, как сказать, это принимать, и мы не будем. Да, сейчас нас немного, сейчас мы не большинство, но со временем мы будем этим большинством, и мы активно к этому идем. И все больше и больше людей к нам присоединяется, и поэтому присоединяйтесь вы тоже. Все больше и больше людей становятся частью нашего движения. Если вы с нами, если вы за то, чтобы жить будущее, которое вы заслуживаете, жить в стране, которая о вас заботится, в стране, которая вас поддерживает, тогда вы должны присоединиться к нам, и вы должны быть частью. Вы должны быть верны своей родине, верны своему народу, как мы все. Мы все рискуем, мы все делаем это, и у нас у всех есть риск. У нас у всех. У меня есть родственники в Туркменистане. Несмотря на это, я все еще делаю это. Я рискую, я выхожу сюда. У меня есть много людей, которых я знаю в Туркменистане, и, возможно, когда туда приеду, невозможно, а точно я приеду туда, когда мы сменим это правительство, когда наша страна будет процветать. Но пока мы все принимаем этот риск. Как Алишер, как я, как Мурат, как Мухаммед, мы все принимаем риски. И поэтому вы тоже принимаете риски. И тогда все вместе, все вместе мы будем жить в нашей стране, которая будет о нас заботиться, которая будет о нас любить, о которой мы мечтаем. Вот у меня все. Спасибо большое. Spasiba. Men ýene bir gezek biziň ildeşimiz düşünjek bolýan-da. Ine, şu ýerde dogry aýtdym. Men filtr ýok, prýamoý ýazdym. Saňa e-mail näçe ýazdyk, jogap ýok. Bilemok näme diýýär. Ýöne amerikan posolstwa ýüzlenjek bolsaň, ine üns beriň. Sen hat ýazaňda şu ýerde ine şul adresler bar. Ine ýörite. Şul adrese ýazýaň, e-mail adrese. Gitmegem gerekkä. Ýöne hatyňda kopiýa prezident Türkmenistana, kopiýa ombudsmen diýip ýazýaň we seň hakyky hatlary ombudsmene we Serdar Berdimuhamedowa iberýäň. Olar Serdar Berdimuhamedow haty alanda ýokarda amerikan posolstwa ýazylan bolsa, hökman reaksiýa berýär. Sebäbi ýokarsyndan dubinka gelýänini bilýär. Hökman gelýänini. Şonuň üçin siz diňe amerikan posolstwa däl-de, Serdara-da, ombudsmene-de ugratmaly şol ýaňky hatyň kopiýasyny. Onda rezultat bor. Başgaça bolmaz. Watandaşlar men şunuň bilen ýaňky gutarýan efiri. Muhammet aga köp taňryýalkasyn aýdýan şul ýaly efire gelip öz pikirini aýdýanyna. Şu bir watandaşymyz sagat näçede haçan bolýar diýipdir halk maslahaty biz ony aýdarys Myrat agaň nemesini yzarlap çykyşlaryny biz hökman obýawit ederis. Hawa siz bilersiňiz sebäbi bul halk maslahaty. Halk maslahaty bolanda sizem öz ýaňky teklibiňizi berip bilersiňiz sebäbi açyk efirde bolar hemme zat teklibiňizi berip bilersiňiz. Muhammet aga köp taňryýalkasyn şul ýaly gelip. Sag boluň sag bol Myrat aga sag bol Nazar. Guwanýas saňa. Nazar köp sag bol. Nurjan apa köp sag boluň. Bizi diňleýänler, kommentariý ýazýanlar, bizi tankyt edýänler hemmäňize köp sag boluň. Indiki gepleşiklere çenli hoş sag boluň. Men häzir TikToka girýändirin. TikTokda soragyňyz bolsa men dowam ederin. Häzir biz TikTokda.